Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler. Şugun 2026 yılının 20 iyulu hepdeniň şenme güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijiler, şugunky biziň temamyz Kaspy deňizine uruş geldi. Şu arada urunlar, ýöne ondan başga da bir topar materiallar seredip biz ýanky gepleşigimize dowam ederiz. Şugun gepleşigimizde Muhammed Öýji gatnaşýar, häzir gelýär bir näçe minutdan. Oňa çeldi men özüm alyp baraýyn. Yine birinci video men size görkezjek bolýan internet verdim, hormatly dinleyijiler. Bir minut. Yine verdim. Экс-глава Туркменских дорог получил в России 8,5 года колонии за контрабанду МДМА. Yine şu materialy internet verdim, hormatly dinleyijiler. Rahman Hıdırov diýilen öňki Türkmen demir ýollarynyň ýolbaşçysy Rossiýada öz ýanky gezýän ayal maşgalasy bilen tutulýar. Şo ýerde de LSD diýede, ýanky ýürütülýän tabletka, bir topar narkotiklary bar eken. Şu Hıdır Rahmanow näme, ýagny Raşid Miredowyň esasy kaşlygy bolýar. Şol adam şol narkotik satýar diplomatическое прикрытие diýär, ýanky diplomatik tarapyndan muny ýanky gorýarlar, hukuksyzlygyny ve narkotik taşap, ýanky narkotikdan pul alıp Raşid Miret bilen paylaşýar. Men öňüm diýen, Türkmen hökümeti bular banditler. Bular bir hökümet, döwlet däl. Ýöne bize kartin görkezýärler, hakykatdan bu banditler. Nirde ýanky bir ýol boşy, ýa-ni işlerden ýol boşy, ýanky serhetde tutulýar. Haýsy döwletde bar şu wagtda? Ýok, Türkmenistanda bar. Ne şol Hıdır Rahmanow Türkmenistanyň prezident gorowyna işleýän bir ýol boşy, ýanky dogany bolýar. Ene şoň üçin şuny çykarmak üçin, ýagny Türkmenistan $3 milyon eltýaşöre satyn aljak bolup, sudyany, ýanky kadyety satyn aljak bolup, oňa pul berip çözjek bolýan material. Ünsürüm. Biz adalatlyk gözlýär Türkmenistanda. Biz adalat suwtdur gözlýär. Hökümetiň özü ziýatky berip, başga döwletde korrupsiýa edýär. Suwtdur. Ünsürýärmi? Tutulýar, Raşid Miredow ylgyýar, şo ýerde ýanky Esen Nemeýew diýip şo ýerde ýanky pasol bar. Şol pullary alyp baryp adamlary gürleşip, ziýatky berip, şol işi ýapjak bolýar. Olam hiç. Ünsürüm. Şoňa köp ýyl kesilmeli. Alyp baran narkotik ummasyz köp. Ýöne şol adam ýanky SWO pul harj edip, şo ýerde veteranlara pul harj edip, invalidlere pul harj edip, ýanky elbetde oň tarapyndan Raşid Miredow harj edip, şuraya bir xartist galýar, gowy, ine şuraya bir gowy adam smekçäýiş ýapsaýar ýa-da gowy adam, ine şuraya ýagny gowy işler edýär, SWO pul berýär. SWO diýeni u Rossiýa Ukraina uruşunyň Rossiýa pul berýär. Invalidlere pul berýär diýip, şol adam ministr bolan wagty, ýa ministrlikden çykan wagty, biziň türkmen maşgalarymyzda, invalidlerimize, biziň türkmen watandaşlarymyza, kynçylyk görýän watandaşlarymyza, köp çagaly, köçede gezip ýören adamlara kömek etmän, tutulan soň SWO, ýagny şo ýerde bir topar alkaşlar, bir topar ýagny türmede oturanlar SWO baryp görüşende, ine şora podдержка diýip, ýagny kömek diýip pul goýberýär. Ne şo pulluň esasynda da şoňa ýagny 15, 16, 20 ýyllarda 8,5 milyon berilýär. Smekçäýiş ýapsaýasy. Ne Türkmenistanyň ýagdaýy şeýde, ine özüňiz tanyşyp bilersiňiz, Masovska basıp оставил или приговор бывшему руководителю АОТ «Демир ýollary» Туркменские дороги Хыдыру Рахманову, осужденному на 8 лет и 6 месяцев лишения свободы за контрабанду и незаконное хранение психоактивного вещества МДМА. Апелляционная жалоба защиты была отклонена. Muhammed, assalamu alaikum. Men häzir şol
iýdigider ýene bir korrupsiýer barady gurrun edýän Türkmenistandaky. Ýöne şu korrupsiýeryň arkasynda ýene de beýle korrupsiýerler bar. Raşid Merýedow ýaly prezident ahranada işleyen adam, yani şunu doğunu, şunu gollap gören, şunu kıyış edip gören, bulur bir bandit toporu, Gurbanul Serdar ve onun yanındakiler. Yine şunu yani prezident eğer de adaletli bolyan bolsa, Serdar Berdimuhamedov ya da Türkmenistan'ı özgürlüğe getirecek bolsa ya da Türkmenistan'ı adaletli kanunsuz yürütecek bolsa birinci bilen daş etmeliler, banditleri gözlemeliler. Öz ahranatındaki işleyen arkadaş Hıdır'ı tutup etmeli. Ve bütün dünya ülkeleri yine şu adam narkotik satyan adamın arkasını tutup narkotik satyalar. Raşid Merýedow tutup etmeli. Näme başka döwletde ziyaretde verip sen neme diýen, yani korrupsiýa diýen. Bolmasa Serdar Berdimuhamedov näme Raşid Merýedow'un edýän işini bilmeýändir öýdýärmi? Muhammed ağa. Elbette bilýär. Diýmek bular bir banda. Eger de bilmeýän bolsa näme iş yapýar 3 ýyldan bäri prezident bolup? Ýok bolsun gittin, hiç hat bilen o. Bilýär. Özü urodýar. Raşid Merýedow şeýli bir tilki, rossiýski agent. Gurbanul Serdar ruhsat bermese demem almaýar. Tuvalyada giden ok ona gurgun etjek. Demem almaýar. Ine şu arada Muhammed ağa näme diýjeksin? Ine demir ýolu ýa-ki Türkmen demir ýolunyň başlygy, öňkü başlygy Rahman Hıdyrov Domodedow aeroportuna ulu partiya narkotik serişleri bilen tutulup 2,5 mil batylýa oň daşyndan Raşid Merýedow 3 milyon dolar eltýär şöyle hökümetiň üstü bilen şular ziyatka berýärler, onu bunu näme diýärler, töleýärler we SVO ýa-ki Ukraina uruşuna giden ortary aňyrdan ýaralyp gelenlere, veteranlara kömek diýip ýa-da uruşa kömek diýip ýa pul goýýarlar 3 milyon dolar. Muňa näme diýjek? Näme şu adamlar Türkmenistanyň içinde bir topor adamlar video yapýarlar, prezident ýülenýär, hiç kömekden oklar ýöne bir narkomani, bir narkotik satýan, narkodealeri çykarmak üçin bu ýaly hereketler bir kontrol edýär. Ondan näme Türkmenistanda tuttur işletin, näme Türkmenistanda adaletli bolsun, näme prokuratura işletin, näme tuttur karar çykartyn adaletli. Öýleri öz döwletinde bir kanun hereketler edip bandit toporu bolup başka döwletde ýene de korrupsiýa edip bandit toporu bilen ýa-ki kanun bolýarlar. Bu näme diýjek Muhammed ağa? Salam Murad ağa, salam vatandaşlar. Murad ağa, men şuna biraz başgaçarak çemeleşýär. Farslarda bir söz var, terk adet merezes diye. Yani öwrenşen dağıtların taşlamaklık özü bir keselçilik diye. Bula şu atlam öwrenin bilatlara, kanunu bozmana, dünya kanunlarını eskermene, narkotik satmağa, sayılı geçirmeyeni sayılı geçir dip öz oğlunu getirip koymana, hükümet yol başçıları edenettiligi jogapkärlikden kaçal bula öwrenen. Yöne häzir dünyanın üýtgenliklerini gören akla. Şonu düşünübilen akla. Häzirin öňküýanak bukadýardy. Häzir dünýä üýtgedi, häzir türkmenle üýtgedi. Häzirki ýagdaýda bula pikir etdiler. Öňküýanak biz öz adamymyz diýsek, ortaýadan suwdy karar çykarar, muny boşadorly diýip. Pul berip döwlet goýup şoň iýine düşdiler. Şonu çykarjak bolup. Ýöne oňarmadylar. Biz ady näme anlatýar? Indi şu gurrun şuň üstünde. Şu uly siyasi bir mesajı var. Siyasi bir şundan düşünmeli adı var. Irak yani bir ay bundan önce dahi ortayadan Türkmenistan'daki pasolstvatının načalnik addeli yürüyte seydi türmesine barıp şu tadı ortayattan bizim aktivistimizi alıp giderlerinin izinden vardılar. Saddam'ın izinden vardılar. Saddam'ın izinden varıp şunu saklayış şartları bilen tanıştılar. Öz bilen gepleştiler. Ondan şunu öz Saddam'ın kakasına gelip ayttılar yağdayı şeyledi. Şun yanak derecede
Ortiyet devleti Türkmen aktivistlerini qorap, iğne düşüp şon bağlamaklar ne mena anlatıyor? Ortiyet inni. Berdi Muhammed'i cidana. Berdi Muhammed'in doli avraydan düşenine göz yetirdiler. İnni Türkmenistanlı önkü Türkmenistan ne? Türkmenistanlı yirgen yerle Berdi Muhammed'den. İstenlik vakti Türkmenistan'ın Ortiyet'in vilyaniyetinden daşlaşıp biliyor. Şu sebepten bula halkın göğünü tapacak olup Berdi Muhammed bilen öz arasını aşşak oluyor. Şunun iminni şun yanak ramkada şu mesele seyredilmeli. Yani Ortiyet devleti Berdi Muhammed'in yakın adamı olsa da anamdar adamı olsa da pul bertele de şunu türmeye battılar. Şunu dine şu ramkada doğru düşünüp oluyor. Yani Ortiyet öz arasını Berdi Muhammed bilen yuvaş-yuvaştan açıp Türkmenistan'ın gelecekki siyasi ütköşüklerini özlerini tayinlanıyorlar. Şu hem bir mesaj ortam adamını getirenlerle göğünü Berdi Muhammed'e de bir mesaj Ortiyet inni seni kabul etmeye. Men bunu başkaça deyip bilecek Muhammed Ağa. Putin bütün dünyada terörist. Terörist bir devleti dolanıp var ya. Hatta şu devlette kanunçuluk var. Hatta şu devlette narkotik satyani yani ziyatka seyretmen basyalar. Türkmenistan'na uruş yok, parahatçılık, altıda atman, neutralitet, bir taraflık, yeni vurdat, yeni plan gör, arkada, milli lider, yani arkada serdar arkadağlı, yani yeni vurdat, bir topar bulunun nemeleri var. Заслуженный врач, заслуженный arxitektor, geroy Türkmen. Neme yani şu birdat koyup bolyan bolsa bütün dünyanı güldürmek için koydular öldürme. Yine şu devlette kanunçuluk yok. Hatta Ortiyet'te terörist devlette de şu kanunçuluk var. Yine narkotikleri tutup bastılar. Türkmenistan'la hana Habib ola beyleki yani narkotikler narkotikte yaşap gören Habibov o neymiş on yani Aydın. İki edek Muhammed Ağa iki edek tutuluyor narkotikler. İki edek hem amnistiya çıkıyor. Alişer Sakhatov, Abdullah, Mansur Mengelov, Beylekiler, Duşemov, olar kanun olmadan ok, olar yani hiç yani cinayet işlemeden ok, türmeden çıkmayan ok. Ben düşünem ok. O zaman yine arkada ferdarımız var, adaletçilik var, hayt adaletçilik var. Eğer de doğru zat diysen bastılar, narkotikler o zaman yani amnistiya çıkarıp koyuyor yani. Ve senin pul kalan yani. Bandit devlet, bandit siyaset yürüdüyor, bandit hareketler oluyor. Şondan halk gözünüyor. Biz şuna aytacak oluyor. Biz bir ütköşkü aytacak olamdık. Ben bir zat göközecek oluyor Muhammed Ağa. Serin. Yine hem ministerler, daşı işler ministerler Türkmenistan'ın. Türkmenistan'da daşı işler minister postu katı vacip. Ne yapacak? Ol Serdar ve Gurvan Berdi Muhammed bulara içinde de intervyu verilen ok, gurulayan ok. Şunu hem aytacak koyacak zatlarını Daşarı Ministerlik öğrediyor. Yani şunun Daşarı yurtta yürütmeli siyasatını Daşarı İşler Ministri yürütüyor. Ve bunlar nekompetentni. O Fransızlar diyor pas capable. Yani bunun kapasite yok. Yani bunun yani potansiyeli yok. Onu yürütmek için. Ünferin Abdülkuliyev 9 sentyabrda 1990 yılda geldi 92'de işten gitti. 92'de Galıpverdi Ataev geldi, 95'te işten gitti. 2 yıl, 3 yıl. 95'te Barış Şahmaratov geldi, 2000'de gitti. Yani 5 yılcık oldu. 2000. yılda Batır Berdiyev geldi, 2001'de gitti. 2001'de Raşit Meredov geldi, şun 2026. yıl şun. Yine şu yıl 2026. yıl eyyam 25 yıldan beri şul diktatorlara ortun agenti hizmet edip diyor. Ne yapmış şunu ayıp bilen oklar? Ya ortalar durur arkasında. Ayıbilen oklar. O neme
näme şoň ady, Daşy işler ministriniň ady Rossiýanyň. Aýran bir göreň diýär. Lavrov. Lavrov. Aýran bir göreň, elem bir göreň diýär. Şoň üçin bizde azatlyk, adalatlyk, bitaraplyk eta firkina gramata. Eta bordel diýär, nimeler fransuzlar bordel diýmek bir ol başlan bolyn kültürlü edýän aýallaryň ýerleşen jaý. Hiç zat nizakony, hiç zat şoň saýlawlaryň nizakony falsifikasiýa, şoň öýlerini özüne gahrmançylygyň falsifikasiýa, alyp barýan işleriň falsifikasiýa, işini ýönet bilen ok prezident bolup düşünüp bilen ok bir gede kabinet ministri geçiren ok. Şol fotomontaj edýärler, ýani montaj edip goýberýärler, fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär. Bilýärmi näme fan tehnologiýasynyň arkaly geçýär diýärler. Sebäbi gurulä bilen ok. 2005 minutdan köp gurulä bilen ok, siýasat alyp bilen ok. Şurada açyk efirde bizi ýaly gurulä bilen ok adam. Şoň üçin ýüzüni görkezýärler de galanlary montaj edip, ýani goýup goýberýärler kabinet ministri geçdi. On ni kompeten, on ni spaspoben. Ne şo ýaly. O zaman şu prezidentden biz reforma garaşýar, Türkmenistanyň ötüşine garaşýar. Türkmenistanyň ýa jemgyýet ösür, halk ösür, hünärmetli ösür, ýa azatlyklar ösür, şo zatlar garaşýar. Hiç bir perspektiwa ýok. Hiç bir. Men şonu düşünjek bolýan. Kagazy muna oğlum saklaýar. Oğul onsa da nekompetentni. Başaran ok. Kagazy şonu da şonu ýa gorap saklaýar. Balamy satarym bolýan. Men wezipembe oğlumun wezipesini gidirmerni. Bular ho ömürlük gelen adamlar. Bular prezident taýlary bolmaly, ol ýanky post taýlanýan post. Sen milli lider wagtynça adam, sen ölmeli, ertir gitmeli, sen milli liderliň ýapylýa, ýanky o zatlar pikirmeden ok. O zatlar gerek ka banditler, ýöneköy banditler, maşenikler. Yine şeyde Muhammed Ağa, indiki nemenem tevdeli, yine de Евразия Tuday'ın bellak geçiyor, yine şurayalı, bütün dünya şunu belliye. Türkmen halkı, hiç zattan havası. Ne Türkmenistan radyo kampanyası, televizyonası, ya TAS, yani TDH, Türkmen Devlet Haber Gulluğu bir yerde ait geçti. Ne prokuratura çıkışı edip aitti, şurayalı, neme böyle tuttuk, yine tutuldu, rahat etti, bizden basar yerde. Hiç zat yok. Hamala hemme zat gülýärli. Hakykatdan bolsa bul bir dünýäde bir uly nonsens. Hökümet işinden çıkan adam batylýa arkasynda ahranly prezidentiň ýanky başlygy dur, arkasynda Daşy işler ministriniň başlygy dur, ılgap ýanky meselen çözjek bolup korrupsiýa diýer. Bul bir katastrofa. Tiýat katastrofa. Ýani hiç ýerde aýdylan ok. Murada bilýärmi şol adam? Ol işten çıkana son çıkarılıyor. Ol bütün Türkmenistan'ın ve de demiryol tavar aýlagyş nemesinin başlığı, yani vagonlap şol adam narkotik uğradan bolmagy mümkin. Teve Moskwada arkaýyn ekidişi şonu anlatýar. Men edip beren adam şu diýär da, men öň edip beren adam şu diýär. Indi näli men tutaýarlar diýär. Yo Muhammed Ağa, oğlum hiç arkasına prezident ahranaň ýoly bir dur, kırışa dur. Bu tarapynda Raşit Miredow şol adam şoň kaşylýar. Bile ýanky bular skema edip ýyllar boýy satyp ýörler o. Satyp ýörler. Hökümet möçörnäki işleyen adamlar. Telewizionda seyretsen o tilkijik, ay bir ýanky sada ses bilen, bir mülayim ses bilen, ýa bir psihbanisadan çıkan bir ýöneköje gürläp bilmeýän adam ýaly gurulýar. Gatam gurläp bilen o. Öýden gutoran alkaş. O arada biz ul material edip şol adam Türkmenistan gawra tokun adamyň biri şol. Niýazow hyzmat etdi, indi Gurbanly hyzmat edýär. Ýöne Rossiýa tarapyndan agent Türkmenistana berkidiler. Ine Türkmen hökümeti kontrol näýe edilýär? Men saýdym ine şu dönük, vatan dönügi Raşit Miredow üstüne edilýär. Şoň üçin şoň maşgalatyny görseňiz, çağrılyny görseňiz, ýüzlerine tükürüň vatan dönügi diýip. Şuraya haramzadalar Türkmenistan şunu getirdiler. Banditler bular. Bular türme sokmaly, owdan depe garaşyp dur bular ýyllar boýy. Indiki ýanky video seyredeli, şurada Muhammed Ağa
Men bir video öközjek bolýan, ýene bir bellek geçek bolýan 24-nä rovno 1 ýyl boldy. Alişer Sahatov, Abdullah Urusowyň uğurlanyp Türkmenistana akidileni. Muňa transnasionalny represiýa diýilýär. Ýagni hökümet diňe Türkmenistanyň içinde däl, daşar ýurtda öz edýän içindäki represiýalaryny daşar ýurtda başga bir döwletde, başga bir konstitusiýanyň içinde, başga bir kanunyň içinde, başga bir territoriýada represiýalaryny öz garajyna garşy geçirýär. Ene muňa transnasionalny represiýa diýilýär we döwletler tarapyndan iýdarlanýar ve ýolbaşçylar kim şunu edýän bolsa tutulýar. Şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow gaga barmak üçin bir topar materiallar ýygynyp gidip otyr. İnşallah şunu gaga eltmeli biz. Ine serdiň chronologiýany biziň daýyş gruppaň ýolbaşçylary aýdýar. Хронология событий. Дело Алишера Сахатова и Абдуллы Урусова. 28 апреля 2025 года. Граждане Туркменистана Алишер Сахатов и Абдулла Урусов, находившиеся в Турции в качестве заявителей на международную защиту, были задержаны в городе Синоп. В тот же день им был присвоен код Г-82, после чего были приняты решения об административном задержании и начале процедуры депортации. После оформления документов оба были этапированы в Центр временного содержания Акюрт в Анкаре. Позднее Алишер Сахатов был переведен в Центр временного содержания Эдирне, а Абдулла Урусов в Центр временного содержания Пехлеван-Кёй. Спустя некоторое время Абдулла Урусов также был переведен в Эдирне, где оба вновь содержались вместе. Во время задержания, по словам Абдуллы Урусова, сотрудники Центра неоднократно говорили ему: «С тобой придут разговаривать сотрудники МИД». Весна-лето 2025 года. По информации адвокатов, деятельность обоих активистов документировалась. Их страницы в социальных сетях неоднократно блокировались. Предпринимались попытки ограничить распространение информации об их общественной деятельности. 24 июля 2025 года. Около 19 часов 58 минут Алишер Сахатов в последний раз поговорил по телефону со своей супругой Гюлалой Хасановой. Во время разговора он сообщил, что в центре ведутся работы с телефонной связью, и вечером он, возможно, не сможет позвонить в обычное время. После этого разговора связь с ним полностью оборвалась. Это был последний известный контакт. Позднее администрация Центра временного содержания Эдирна сообщила, что 24 июля 2025 года ориентировочно между 21:00 и 22:00 Алишер Сахатов и Абдулла Урусов были освобождены. После этого момента их больше никто не видел. Их местонахождение остается неизвестным. Ine hormatyly şarkyýyka dinlediňiz bolýan zatlary. Ine şu material şuňa oturanok üntferiň ine indiki materialy ine biziň aktivistlerimiz Parijde protest geçirýärler. Года годовщина со дня исчезновения Алишера Сахатова и Абдуллы Урусова. Это наши два гражданских активиста, блогеры, наши герои, которые не побоялись. Ýene bir nemeni öküden Muhammed abi biziň aktivistlerimizin ýalňyş çykyşyny bir minut. Efendim, ine Parijde ýene de biziň Parijde däl, Fransada biziň aktivistlerimiz ýene çykyp gollap edýär. Indi protestler köpüler Alişer Sahatov boýunça, Abdullah Urusov boýunça we beýleki aktivistler boýunça biz netip ýakyn geljekde ine 24-ne başladyk, ýakyn geljekde ul protestlerde bir näçe döwletler. Gaty ýakyn geljekde. Şoň üçin bizi gollan Abdullah Urusov, Alişer Sahatov gollamaly sebäbi Abdullah gaty ýöne koýulan, student oglan. Ol hiç wagt öz çykyşlaryna ýanky halka garşy ýa-da hökümete garşy çykyş etmedi. Ol ýöne hökümetin ýalňyşlyklaryny düşündirjek boldy. Şoňa kemçiliklerini aýdyp başlady. Tanqidlap başlady. Onu biziň dol hakymyz bardyr. Hormatly dinleýär.
Muhammed ağa, men yeni bir video görkezeyim. Ýagny şu material boýunça hem bir minut. Bir minut. Ine şu video ünsürplerden hormaty ilişler. Alişer Sahatowyň Abdullah Urusyň adwokaty ýa-ni mejlisde, men ýalňyşmasam mejlisde çykyş edýär ünsürplerden. 1990'lara döndük arkadaşlar. Şu iki kişiyi görüyor musunuz? Ya Türkmenistan vatandaşları Deputat bu Murat ağa. önceden Kürtler kaçırılıyordu habire. Zorla kaybedilip kaçırılıyordu. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov bu iki kişi. Türkmenistan yönetimine muhalif iki kişi. Türkiye'de oturum izinleri vardı ama Türkmenistan yönetimi Türkiye'ye herhalde şikayet etmiş. Adamları buna rağmen Edirne geri gönderme merkezine aldılar. Anayasa Mahkemesi ihlal verdi. Ya ne yapıyorsun ey idare dedi. Ama bu iktidar anayasa falan, mahkeme falan dinler mi? Ayaklarının altında çiğniyor. Adamları sonunda serbest bıraktılar. Ne oldu biliyor musunuz? Sonrasında bu insanlar buharlaştı bakın. 4 tane çocuğu var Alişer Sahatov'un ve bu insanlar yok. Türkmenistan'a belli ki iade edilmişler. Hiçbir açıklama yapmıyor. İçişleri Bakanı'na da soruyorum. Ya ne biçim bir ülke burası arkadaşlar? Olacak bir iş değil. Adamları yok et. Terden Milletvekili şey. Teşekkür. hormaty ilişler, men haçan size diýsem, Türkmen hökümeti banditler Glavn bandan başlygy Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar Onun ýanky daşy işler ýurt boýunça bandit, narkodilleriň biri Raşid Meredow. Onun bir komandasy bar. Narkotikler, aýdýarlar, pasport, biznesini diýerler. Bular hiç tatdan gaýdan ok. Serdar bilen Gurbanuly Berdimuhamedowlar bulara näme diýär? Men size adaýlyk söylýän, näme şonu edin? Bize kahraman atlaryny berin, bize zaslujny guruluşçy adyny berin, bize zaslujny medisina adyny berin, bize garap bir topur atlar berip bize zat diýmän, näme ine halk basyň, ogurlaň, ýapyň, näme edin bize şonuň kellesi galmasyn halkyň diýip halka hyzmat etmeli adam hökümet işgärlerine at pul berip ýa halka garşy güç durýar. Ine bolup geçen zat. Men şoň üçin bular bandit diýen. Odan kimde kim yallaklar, demokratçılar, Türkmenistan gowy, ine gözel bol ösýär zat diýseniz, siz ýalňyş ýaňyz banditizm ösýär, korrupsiýa ösýär. Biz %100% korrupsiýa bütün dünýä bellek geçip otyr. Men aýdamam onu. Bir näçe görkezdim men. Ine şu real ýagdaýlar. Muhammed abi bir kiç komentary bersen, ine Türkiýe mejlisinde şuň aýdan zatlaryny Araplara görýär, Eranlara görýär, Ýewropada görýär. Hemme ýaýrady şu material. Murat ağa, men bir zady hemme aktivistleri utlajak bolýar. Yani biz öňkülerden tapawutlykda inni Türkmen döwletini eden etdiligini jogapkärsiz bolmajaklygyny biz duýdurdyk. Inni Türkmen döwleti düşüner derejesinde boldy ki aktivistlere zat diýip bolmaýar. Biz şeyle bir iş alıp bardık, bütün dünyanın ünsünü Türkmenistan'a çektirdik. Hatta inni Türkiye devletinin içine, televizyoniyetine, gazetine, inni parlamentinin içine Türkmen devletinin Türkiye'deki düzgün bozmaklarını, cinayetkarçılıklarının hareketinin karşısına kıygırıp çıkış ettiler. Şu ulu üstünlük biz için. Inni biz Türkmen devletine bir daha düşünürdük. Näme yamanlyk etjek boldum? Hökmen izinden jogap bermeli bolarsyň. Behäzirem yeterlik de. Biz inni şolary izine gaýtardyp, kompensasiýa töledip, ötünjem torudur. Bir şu ýakynlykda bolýar. Öňün Amerikan Kongresinde yürüyte yığına geçirildi. Türkmenistan'ın türmeleri yağdı, politzaklычёrny, transnasyonalny represiyet arasında yürüyte çıkış ettiler. Azatlyk Radyosu dün şonu koydu. Bizim aktivistler toporumuz Orta Asya'da şona katnaştılar.
inni biz şeyle bir skema dörettik. Berdi Muhammed bizim elimizden inni tıpı bilmeye. Biz halkımıza bir daha da subut ettik. Biz aktivistleri öne çıkan adam, hak hukukun korap bilen adamla fethi göşeler kolla vermeli. Bollum bana. Yine men konstitusiýanyň 4-nji maddasyny okap bereyim. 4-nji madda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamdyr. Ýagny şu kanunlar, döwletdäki işleyen adamlar bize servis etmek üçin biziň daşymyzda olar wtorostepенный ikinji ýa-ni tapyk hökmüne seredilýär. Etraty adamdyr, bizdir. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Anladymymy? Baş wezipesi. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetini erkin ötmegi üçin şertlerini döretmegini üpçün edýär. Raýatlaryny, at awraýny, raýatyň janyny, at awraýny, mertebetini, adatlygyny, şahsy eldegirmezligini goraýar. Ine hormatly ýerleşler, konstitusiýanyň şuňky güne Türkmenistanyň konstitusiýasy ona da berkidilen. Şol konstitusiýanyň esasyna şuňky durmuşyň kanuny esasyna ine şurýaly hökümet bize hyzmat etmeli. Bular banditler. Bular adam oğurlayan daşyurtdan. Haçan da sen daşyurtdan adam oğurlasan sen eýýäm, diň içinde de daşyurtda prestupleýni. Sen öz ýanky jenaýatyny daşyurda ýaradýan. Ola bir. İkinji, egerde şol iki adam bir zat üçin tutulan bolsa, ona prokuratura jogap bermeli, tut jogap bermeli, polis jogap bermeli. Hiç haýdyndan jogap bolan oga. Muhammed aga men şondan ýa döwlet ýok. Prezident jogap bernok, prokuratura jogap bernok, tut jogap bernok, ýa-ni polis jogap bernok, MHM jogap bernok. Kimiň ýanyna barmaly? Adam gitti şeýle. Kimiň ýanyna barmaly? Jogap berýän ýok. Jogap bermedi hökümet, o hökümet däl. Ol kime hyzmat edýär? Öz-özüne hyzmat edýär. Öz-özüne hyzmat edýän banditler. Halky talýan banditler. Men şoň üçin ýen gaty çalt ýagdaýda biz 27-nji oktýabrda üýüşüp Gurbany Serdar Berdimuhammedow gulundan tutup jenaýada çekmeli. Raşid Meredowa göni ýanky yapmaly. On watan dönükligini subut ediligi men size ýaňja görkezdim. Lavrov tarapyny edýär göni. Bular dagırdap ol ataly ogla hemme zatdan gorkýar. Türkmen halkyndan başga zatdan gorkýar. Ine tekrarlar rohçanlıkta büyüküp ılgap darıp yankı ellerini okşap başlayan. Ne şeyle? Murada, günde dünya şu an Türkmenistan'ı häzirki döwlet yol başçıları deyip inni kabul edip otellerde. Bilýän näme üçin kabul etýärler? Düýp manasy. Eger ýurdynda halkyrazy bolsa, problema ýüze çykmasa, dat bolmada bizim hem işimiz yok, onu bolýar diýip şu usturaýyp bulara da. Ýöne häzir eýen düýp götür üýtgedi. Inni Türkmen döwleti ýurdy dolandyryp bilmeýänini subut etýär. Halkynyň öňüne jogap bermeýänligini subut etýär. Halkın kanuni isleýlerini kanaatlandyrmaýanlaryny subut etýär. Inni yurdun içindeki problemalary aýtýany, bir kanun daşar yurtdan oğurlap alıp gitýäni subut etýär. Biýeni bir döwlet yurdu dolandyryp bilenä, saklap bilenä. Şol üçin Ýewropa döwletleri Türkmenistana basyşyny hemme tarapdan güýçlendirip başladylar. Sen öz döwletlik borcuny, yani konstitusiýon obýaznasyny yerine ýetirip bileňä. Şol üçin sen bir ýurt dolandyrmaga hakyň ýok diýip şoňa diýir edip durlar şu an. Şol üçin bula jogap berenä. Jogap berseler utturýar. Onu tasdip bermeli. Alişir'inde hiç cinayeti yok. Ola yurdun içindeki problemalar aýtdy. Kanun boýunça aýtdylar. Dünya düzgünleri boýunça aýtdylar. Näme üçin tutup alyp gitýärler? Hiç haýy jogap berenä birden ýalňyşa maýilli. Sebäbi eger şuň diýse, hawa Türkmenistana diýse,
Onda ertükün şu mesele yukarı çıkıverse, siz neyle alıp gittiniz onu? Ol eyyem gagis kısuttu, cinayet işini kaldırmalılar. Eğer bular neyme karşı ödetiye, eğer kıyıkçı köpel verse, biz şunları iznek ederse, hahiş eder, sesini çıkarmasın, ay pulca verir, eydert, beydert deyip, başımızdan savurt deyip fikir ediyor. İnni dünya şu zada düşünüp, Türkmen devletinin görüp oturuyor, ortaya da şuna düşünüyor. Bütün dünyanın kanunu bozup, narkotik aylap oturuyor, hükümet yol başçısı. Seli ministerlik gelip şunu boşatacak olup oturuyor. Görün, kontrabanditlerden bunu kollar oturuyor. Şunları Amerika bilip, Türkmenistan'ın pasportunu alınman diye de. Türkmenistanlara vize vermeyen diye gördü. Hem mevat zakona merini görüyen hem mevat yer olup var ya. Türkmen devleti yurdun dolandırıp bilene, kanuni borcunu yerine getirip bilene, halkın kanuni isteklerini yerine getirene, kanunculuk bozulan, nitolka bozulan, özleri dünya meçberine, narka mafyoz bilen işleş böyle, pulaylap böyle, beyleki devletlerden öz grajdarlarını oğurlap, öz yurtlarını ektiyerler. Şunun hemmesi mecnaratni uğrundaki pristüpleniye. Şu gagis kısmutta suut bolmalı adam. Biz şoda tayinlanıp oturuyoruz. Awo Muhammed ağa, sen aydanına men tasdik kılacak ine dedim. Amerika'da vizalar yapılıyor, aram yapılıyor. Türkmenistan şonun içinde. Ünitverin. Ава? Из 12 стран вчера вечером Трамп запретил въезд в Соединенные Штаты Америки. Выходцам с бывшего Советского Союза только из Туркменистана, Gördün mü? Выходцам bütün 15 devlet, yani Sovet ayrılık devletlerden dine bir Türkmenistan'a zapret ediyor. Amerika var mı? Neyemçi? Devlete inanmıyor. Devlete inanmıyor. Banditler, bunun pasportuna inanmıyor. Kattor diyen. Bunun beriyen spravkalarına inanmıyor. Hiç saat burada işlen yok. O Gülkünç Western işlen yok. Beyleki yankı Kartalı işlen yok. Türkmenistan'ı pul geçecek olsan geçirip olun o ofisanı. Niligarını geçirmeli oluyor. Türkmenistan'dan da aslında pul geçecek olsan geçirip olun. Niligarını geçirmeli oluyor. Bunlar hemmeti niligal. Muhammed ağa, sen doğru düşün. Niye de haydi devlette şuraya var. Dine demir karıydı. O zaman men yankı ol dayda öz yankı namusunu satan dayda var. Niyemiş ol? Prezident ölse menem ölecek deyip gören niyemiş ol? Ay ayırdan ay bokun. Yo, şoňa aýtjak bolýan. Sen haram dağın öp şu güne getirin siyasatyny, yani siyasaty. Ine bir de Amerika barmağını qadağançylyk edýär. Bir de narkotikleri ine ministrligine tutulýar. Bütün dünya maskara bolduk. Ine şol adamın alyp barýan siyasaty şol. Sen bunu öwüp ýörsiň, zat edip ýörsiň. Arkadam, siz bizi ötürdiňiz, siz Türkmenistan cemgenini ötürdiňiz, siz Türkmenistan döwletini ötürdiňiz. Bular korrupsiýany ötürdi, bütün dünýäde tananly. Hatta Amerika viza yapdy. Din Amerika'da adam öldürdün. Şol için türmede oturmalı adam olan şey diýmeliler, özün galadyk çapar. Ey men bir daha degen görýän. Bular narkomanlar, korrupsiýonlar, oğurlar, türmede oturmalı adamlar. Endi türmede oturman bir-birini öwüp, yani prezidenti öwüp zaten yallaklap ýörler. Aktivistler futbolunda. Ol Habib diýeni, ol nazariýeti narko dealerler. Eğer bilen narkotik getirip Eran'ı satýarlar, 2 edek tutulup ýene amnisiýa çykýar. Ne bu Muhammed ağa, bir topar adam bir goýunu oğurlapdyr, sygyr oğurlapdyr, ya da bir nas satypdyr, 5 ýyllyk türmäge diýär, amnisiýa çykan ok. Bu narko dealerler ýanky 2 san zahod edýärler, tutulýarlar. Her gerek ýani amnisiýa. Akybam näçip prezident şohrat diýip prezident bazda aýdymaýar. Ola bu torun beylik ayalı maşinine sürüp aydımaydı. Hani gayi yok mu maşinine sürüp aydımaydı için? Sen vide alyan için sen pravan ayırmadı. Kanun yok Türkmenistan'da. Olam yok. Utonman şular, demokratçılar yani şun hem medattan götürüp hem medattan oğuşap yiyorlar. Şuna göre de bir konuşuluk ediyorlar. Yine Türkmenistan. Eğer de sen yallak demokratçı olsan adam öldürür.
Yani o beylik ýaly o aydınçy bara. Yani gruppasy var. Cemal Zaparov. Cemal Taparov. Adam öldüräý. Tapawut ýok. Hiç tat bolmaýar. Sen narkotik alyp gele, narkodealer bolaýo. Hiç tat bolmaýar. Goýberýärler. Şoň üçin eger sen normal adam... Çağanı, 10 yaşlı çağanı iznasilovo de pedofil, gedip ýoly. Ola gedip ayağını kuruptum. Özüm 3 gedek iş kaldırýarly, 3 gedek iş ýene de ýatyrýarly. Kim? Garnaşy Gülşat Mahmet. Muhammed ağa, cinayetçi, pedofil, prokuror kovulap ýör Aşgabat. Bunu basan oklar hiç sastav prestüpleniýi ýok yani. Ünsür, bir adam nasatsa ay ulu cinayet beşilik diýär. Ne bu döwlet näme bir men näme bir egerde sen bir klowny prezident etsen, yani Türkmenistan sirk bolýar. Ýöne bir idioty sen prezident etsen, Türkmenistan psihbanita bolýar. Başgaça düşünip bolanokmu? Men şoň üçin aýdýan, o matkar bolup ýörmäliň, hormatly ýyldaşlar. Bir gedek 27-ne çyksak, şol gaçyk gitýär o. Bir saat çykyp orta çyksak, o wagtda çyk, köşke barmak emerken. Her kim o wagtda hekimlige barsa, şol gaçyk gitýär. Odan kovulap tapýar bolary. Bolly mesele çözüldi. Matkaraçylyk bütün dünýäde ýatdy, şo, gutordy. Kimi saýlasan saýlan. Açyk saýlaw bolsun. Hemmesi içine girsin. Türkmen bolsa, Türkmen pasportu bağ bolan bolsa, hemmesi Türkmenistan doğulan bolsa içine girsin. Ýine açyk saýlaw edeli. Murada, men ştada bir da aýtjak bolýan, ýani şol bir goýun ölüp türmäde düşen ýa bir kilo pomidor oglap, ýene bir da türmäde düşenli köp da şol ýany Türkmenistanda. Ýaman köp. Men edilmedikler otuyor, muhanna, suud edilmedikler. Men şu hakynda bir da aýtjak bolýan, şu dünýäň ýüzünde hemme ýerde onuň çykaran karary bar. Döwletli borçly öz grajdanlaryny azyk bilen üpçün etmeli. Eger şonu bir döwlet şoňa güýji ýetmese, finansy bolmasa, on şolara finansiwy kömek edýär. Şonuň ýörüýte şoňa budjetleri bar. Şonu aýtmaly, ondan onuň özü şolara azyk uğratýar. Halk aç bolmarýany, açlygyndan ogurluk etmerýany. Şol üçin Kanada'da, Amerika'da biri eger iýmit ogurlasa, şu yeter yetmezlikde mecbur bolup iýmit ogurlasa, iýjek işegin magazin, şoňa hiç ýyly cinayet işini galdyranam. Fransada ýok. Amerika'da $1000 çelli zat ogurlasalar, şoňa cinayet iş galdyrylmaýar. Wende Türkmenistan'da bolsa iýme üçin iýme karnı aç. Ogurlasa şu türmede yıllap yatýar. Şu adalatsızlık. Yani döwletli borçly öz halkyny elementarny iýmit bilen üpçün etmeli. Şu kanun Türkmenistan'dan şoňa kol çeken. Eger oňarmaýan ise aýtsyn berýärler pul, hemme döwlet berýär şoňa. Ýöňte fond bar. Şeýtir biziň halkymyzy hor saklaýarlar. Hemem ogurdyp bara korkup türmäge salýarlar grajdanlar. Ýörüýte fondlar bar, ýörüýte ýa-ni o departamentler bar. Bular haýsy halk azyk problemasy bolsa, zat bolsa, ýörüýte azyk fondy bar. Iýerli, kömek edilýär. Bizden informasiýa çykanok, bular hemme zat girläp durlar, helem Allah şükür TikTok bar. TikTok'ta aç halkymyz aýdyp başlady. Ine problemalar çykyp başlady da. Şolu çözülüp başlady. Aýdyp başlandan soň çözülüp başlaýar. Ýene şu real problemaňyz bolsa, ýa-ni açlyk bolsa ýa-da produkty ýetmese ýa-da aýlyňyz ýok bolsa, işsizlik bolsa, hökümet çykyp aýtmaly, bütün dünýä gurumlary kömek edilýär. Eger Türkmenistan öz watandaşlaryna kömek etmese, eger prezident kasam içen adam, kasam aýdan adam hiç sat etmeýän gelip ýörse, ýa-ni ulu obyektler açyp tomoşa bolup, ýa-ni komediýan ýaly komediýa gurunup ýören bolsa, onu biz hökümet surata şu gurumlary ýüzlenmeli. Başgaçy ýok. Muhammed ağa, indiki video geçelim.
после сегодняшних новых ударов по Wildberries. Горят абсолютно все товары моих клиентов, горят склады Краснодара и Невиномысска. Если честно, ситуация ужасная. И для тех, кто задается вопросом, а зачем вообще бить по Wildberries, ответ очень прост. Украинцам в целом без разницы, куда бить. Россия каждый день несет террор и оккупацию их страны. Неважно, атакуют они Wildberries, не атакуют. Россия каждый день обстреливает их ракет. Поэтому Украина просто возвращает России это все назад. И хотите жить в этом пизде, не несите этот пизд с другим. Как мы все не охуели в 3 часа ночи. Эвакуировалась просто вся станция. Все побежали в бомбоубежище. Единственное, почему Украина не делала то, что она делает сейчас, это просто потому, что не было такой возможности и мощностей. Теперь они есть. Если Путин хочет продолжать заниматься тем, чем он занимается в отношении Украины, все это будет возвращаться назад в его страну. Потому что это все бессмысленно. Закупить товар, что-то еще. Чтобы что, отправить снова на складку, чтобы завтра он сгорел. Это просто тупик вообще для малого, среднего бизнеса, просто тупик. Неважно, насколько вам нравится Владимир Путин из-за того, что вы застряли в восприятии его каких-то старых образов. Суть в том, что он несет террор и разруху в другой стране. Если пару лет назад украинцев хватало сил только чтобы отбиваться, то теперь у них достаточно возможностей на зеркальный ответ, так называемый кэшбэк. Пора уже там задумываться, как распедаливать этот вопрос. А у меня жена действующий селлер. Что-то мы как-то вздруснули с утра. То война с момента, как начали бить по торговым объектам, переходит в стадию, когда она точно коснется каждого. И так оно и будет. Последствия политики Владимира Путина İneterin hormatıyla şuna logistik center değil ya da ulu skladlar. Bunun ululuğu Huday takladığını bir ulu şehrin önüne koyuluyor. Mesela şu Moskva önüne, Sankt Peterburg'un önüne. Sol sklad bütün Moskva'nı ve oblasti yani üçüne diye. Yani xaritlarla, eşik, ağırlık ve beylik xaritlarla. Ukrayna ne yapmış buraya şunu? Tabii şun üstülen, Velbers'ın üstülen yani tankları zapçatlar, raketler zapçatlar bu logistik center'ın üstülen iyi veriliydi ve şöyle tanklar, raketler yatarıyor. Şunun için şunu vurup başladı yönü. Ilayta da yani Rossiya Ukrayna'nın poçtasını vurup da skladlarını. Bunun onunla bizim logistik center'ımıza uğrayan oldum. Bilim sizin logistik center'ın urolu yani vurup başladılar. Indeki video seyredin. Katıgılıklı video. Oldu. Güç kalmadı. 5. 6. sklad urdular şu an. Etdil 20 minutdan öň Peterburg'un sklady. Polnustu yani oturtma. Polnustu. O tadı da 500-600 değer pasif. O zaman yani kağıda da Mosan'ın. Pardon, $100,000 polis. Yani Türkmenistan o yaşayan beğenin de şu uç yok. Kaygı yok, aladı yok lan. Atman aratta da ne prezidentin çanta olsun. O bilen de şu, hem de asuda olsun. O Türkmenistan'ın şu kadar biliniyor şunu yağdalı. Şu an ne beyarsın altın sıkatyan. Hormatlı prezidentimiz. Biz yarat telekçiler bir bartak bir yolumuzda bir поддержка вот подорма карашын ya bir просто bir taraftan barmağını da çekin yangadır. Ne hem olur şu anda oradan niyeçe pul yırtıp niyeçe pasif bankrodun değer yani. Şu bilenin bank. Telekçe şu kıyınçılıklar neyim için derliyor? Bilim dokuşan neyim için? Biz şunu düşündürelim Muhammed Ağa. Neyim için şu telekçe kıyınçılıklar derliyor? Yine şul oğlun Bekmetov diyen oğlun şul Rossiyada, Xitayda, Türkmenistan'da ve yani önkü Sovet devletlerine biznes ediyor. Yine bunu tanqitlap bolsa näme uruş bar devletde biznes eden elbette bomba düşer, elbette force major bolar, bankrot bolar. O da hatta düşünükli.
Ýöne biz muny tankit etmek üçin näme? Şuň ýagdaýyny beýlik telekiçileň ýagdaýy bilen diňişdirip, şuň ýagdaýy miňdeş beýlik telekiçileň ýagdaýyna we düşündirjek bolýar. Ine derdim. Siz daşörtde biznes edýäňiz. Dokumentiniz ýok. Arkaňyzda döwlet ýok. Şuraya force majeure bolsa ýiten ýeriňiz. Özüňiz bizat edip çykaýmasaňyz başga laç ýok. Misal üçin başga döwletde ine men biznes edýän Fransada. Men häzir başga bir döwlete barýan, men emleýäňim alýan, bir zat bolýar. Men baryp döwlete ýüzenýän, maňa kömek gelýär. Maňa ýanky adwokatlar berýär, pul kömek edilýär. Döwletime gelsem, maňa ýanky psikologlar berýär. Eger bankrot bolsam, hemme nimeler ýapylýar. Finans kömek edilýär. Gara men döwlet boş goýan ok. Ananyň. Ine şol oglanyň döwleti ýok. Şol oglanyň başga ýurtlarda gazanyp gelip ýör, öz döwletine galyp bir korrupsiýa etmeli bolýar. Hemmeler korrupsiýa ýok, ýeten ok. O ýerde korrupsiýa etmek üçin Muhammed aga pul gerek. Çinowniklaryň ýanky korrupsiýanyň bir sany biznesmeni we korrupsiýa ederýär. Hemmerini albilen oglar. Şoň üçin men ine şuraya adamlar ýüzenýän, telekiçiler ýüzenýän. Siz bir gezek opozisiýa kömek edin. Bize pul gerekkä, bizim pulumuz var. Şu bizim görüşümizde. Biz hemme zadyňyzy siz gaýtaryp ber, biz ýeňer, gaýtaryp berer we Türkmenistan içinde döwüşiňiz açyp bilse dersiňiz. Daşurda gitseňiz, siziň arkaňyzda pasolstwolar, içhanlar durur. Dakansa. Siziň arkaňyzda prezident durur. Siziň arkaňyzda ýanky ministersiýalar durur. Sizi gollarlar. Şuraya batga bergen batanınızda hükümet ýürüse subsidi berer size. Galmana. Häzir şul oglan arkadağımızı öwýada diýär paraga datmanymyz bar. O paraga datman gurbanyň gazanan üstünlüği däl. Öňden gelýän üstünlük. Ata babalardan gelýän, Sowiet Soýuzynyň gelýän üstünlük bol. Bul şoňa ýykylýar, bul görgüli häzir bankrot, şoňa da zar, ýani paraga datmana zar. Bize diňe paraga datman gerek. Bize paraga durmuş, adalatly durmuş gerek. Elbetde bize öz döwletimiz gerek. Elbetde bize öz prezidentimiz gerek. Halka hyzmat eder ýaly. Elbetde bize çinowniklar gerek. Bizim halkymyza hyzmat eder ýaly. Şu ýaly problema düşünüňizde çinowniklar ylgap kömek etmeli bize. Şu neçeli, şu ýa Türkmenistanyň 91-nji ýyldan bäri 2-nji Türkmenistanyň dören günden şu neçeli intek bir tane minister, prezident, kabinet minister telekiçilere ýa-da öz watandaşlaryna şoýa ýagdaýda bolsa kömek etýär. Etmedem. Bular banditler. Bulardan kömek soramak seni gaýtyp üstüňden talar. Bir zat ettirir sana. Seni ýanky bütün dünýäň öňünde maskara ettirir, halkyň öňünde maskara ettirir. Arkada şöhret diýdirir, zat ettirir, onu zınk goýar. Ine şu ýalda. Şoň üçin şu misalda men size bir düşündirjek bolýan bizmenlere. Biz üýşmeli. Opozisiýa diýmek ol kosmosdan bir başga planetadan gaçan adamlar da. Bizim şoýa dogurluk. Bizim şo kynçylyklar görýär. Bizim hem dogun garnaşymyz şo kynçylyklar görýär. O ýerde bizim hem dogun garnaşymyz biadalatly görýär. Bizim şo biadalatly görýär. Biz üýüşüp çözmeli şu mesele. Sen elinden biznes bolsa pul aýlap bilýärmiň? Kömek edip bilýärmiň opozisiýa? Saýla kömek etýäňi ýöne görüşdir. Atçodan al, görüşdir, ýeňdir. Sana şol adamlar ýene gaýtaryp berer. Onu etse sana da ýol açyp berer. Sen şuraya entep haklap Rossiýada bomba aşağına düşüp bankrot boldum diýip aglamaly däl. Sen talan, sen Türkmenistany ötürmeli. Sen Türkmenistanyň şu bir zat öndürilýän bolsa bütün dünýä eksport edip hem baýamaly, hem Türkmenistany baýatmaly, hem halkyny baýatmaly. Şuraya oglanlar bize gerek Türkmenistanda. Gelecekde de gerek, şuň kuduň gerek. Ýöne şular hatda ýalňyşyp getýärler. Şular bulaşyp ýörler. Şuň ýa problematy, bu ýanky dol aýdan ok näme beýle bolýar diýe ýöne dol düşünen ok. Näme beýle bolýar? Egerde teň prezidentiň normal bolmasa, egerde Türkmenistana adalatly biznes edip bolýan bolsa, egerde MHM polisler gow aýlyk alýan bolsa, halky taýlamaýan bolsa, biznesmen taýlamaýan bolsalar, sen Türkmenistany biznes ederdin. Sen Türkmenistana oturun ýerinde eksport edip ýanky haritlaryny satyp baýak gederdin. Sen aýaňy ýanky aýaklaryň bilen ýörep başga döwletlere gidip keyip çekip dinç alyp gelerdin. Haklaman, köpenmän,
Yani ağır güne düşmeyen uruşun girip hatta uruşun içinde de şular biznes etjek bolýar bir öz yani kazancını tapacak bol. Onda näçe Türkmenistan parağı datman, azu datman näçe şöyle biznes eden o. Ya o yer boş, o yer biadalatlık, bikanunçuluk, korrupsiya biznes eder ýaly. Yani şoň üçin. Ine sen parağı datmana zar bolansoň, ay şunun kadrını bilmiyor, ine bizim prezidentimiz. Prezidentin günahı yok, prezident häzir ine benzin, dizel uradyp dur Rossiya kömek diýip urşa. Häzir zakonny etsel, Ukraina zakon etsel, şu bize urşa salýar, şu atal ogul. Pulun üstünde, korrupsiýanyň üstünde. Anladın? Ine ýagdaýlar. Muhammed abi sen näme pikir edýäň? Ine bize halkymyzdan, muhmenlerden kömek garaşýar. Bular bolsa hemme zat edýär, pul tutturýar, aglaýarlar, kötenýärler. Ýöne ülke de opozisiýa kömek etmez. Näme? Ay o boş diýär-de. Boş orada sen ýalaklar boş gezip ýörse. Boş orada. Murada biz şu wagtda näçe ýyllar iyiligi derli halkymyza şu zady ýetirjek bolýar. Şu diktator döwletle foňy hiç wagt gowluk bilen gutarmaýar. Hemmesi şeýle. Dünýäň gözündekileri tana ber. Hemmesi urşa getiren ýurdu dargadan. Biz Ortiýet Ukraina çoluruna da eýem aýtdy. Putin näde dogry etdi? Putin Ors halkynyň düşmanydy. Şo taýda şulay işläp ýördi. Şuň kun öz zadiýanny inni gyýgyryp başlady, üläp başlady. Wildberry diýen watandaşlar men size bir şo düşündireyim. Isklatlar bütün Ortiýetyň biznesmenleriniň iskalatlary. Bular şunu ýanyk usluga marketplace berýärler. Her kim şu marketplace'de reklam etýär, şolaryň iskalatlaryna tawarlardy. Ozan satallarını şu tawarlary şu iskalatlarda nira uğratmalar bolsa adreslere uğradyp durlar. Yani Ortiýetyň bütün biznesmenleriniň iskalatlary şu. Bütün Ortiýetyň biznesmenleriniň iskalatlary. Orta biznesmenden tut, kişiden ta ulaýçyly. Gözüne getirinni, şuň kun Ortiýetyň bütün biznesmenleri öz teni bilen Putin'in şu Ortiýety dargadanna göz ýetirdiler. Ve de bir diktator nähilli öz isleği boýunça ýurt dolandyryp oturan adam bütün halky nätirip kösedi. Birdan. İkinci, biz yankı vatandaşımıza etkiyak. Ben de birinci dene şun yanak vatandaşlarımızın bağırlarına kuvanıyan. Sebebi kellesi işleye, okuyupli, talantlı, egermen, başka yurdun içinde şeyittirip işlep biriktir. Bir yaman kovda. İkinci, şu neyem için inni karandağdaçılık edecek oluyor. Öz yurdun ne edebilmeyendir. Gelip halka itya kuvanın şoňa diye. Kime kuvanın diye. Şunu dargadan adama şoňa kuvanın diye. Şun yanak metet bilen dolandyrýan adama şoňa kuvanın diye. Yani bular halkı talajak bolýar. Yankı narkı biznesmen türmede yatıp aydım prezidentin emedip ya o cemazap adam öldürüp diňe sinçi öweýin şol üçin adat gezip menem şon yanak doğun falan edin Türkmenlerin hemmesinin malını menem bir şoňa koşun diýip haýyş etýärdir. Aýdyşy. Menem sen bile Türkmenler alacak diye. Biz tize talatmaz. Eger şol olan aklı yerine bolsa birinci etmerdadi Türkmenistanlıları kollap, aktivistleri kollap, yurdun içinde bir şert öğretmeli, şun yanak biznesmenli ösüp bilir yana. Dünya meçberine yetip bilir yana. Görün demokratik devletlerde neyli biznesleri olmayan. Ve de şu tane hemme gazetlerde var. Bankrotstva ni impotensiya deyip. Korkup oturman bankrot. Eyyem yürüytü kuramalı var. Sen eğer bankrot bolsan sana devletten pul alıp berýärler. Sen bergilerini ispisat etýärler. Sana şert türetýärler. Täzeden yine biznes etmiyor. Durmalı değil. Ondan sonra mun yanak dağıtlarda eyyem ornoşon şulan hemmesinin yurdunun içinde. Sen biznesnek ıstirakovun. Sen şun yanak tebii hadise olanla.
Ya da başka o dalda dürlü pürüç ıstirahoy kampanyalar köleyerle sana. Sen beytirip geri dide çökmeye. Sen hakkın şunu bir yerle sana. Şu tevem o yurtlarda düzgün mü, kanun mu, şunu atlı işlem otu, şunu raşot edilen, şuları dargatacak bol oturan Putin. Şu devletlerin, şu düzgünlerine düşman Putin. Biz şunun için Putin'i ya. Bizim şun yana Kur'an'da atlamız demokratik devletler, şunu dargatacak bol ya Putin. Ukrayna'nın şu zatlara koşulmağına karşı olup Ukraynalılar kırıp otuyor. Ablam özüne bela geliyence Putin'in tarafında duran adam. Putin'in nalog tölen adam. Şu urşu güçten odun üstüne benzin tepen adam. Şunun için biz emme vatandaşlarımız ait ya. Vatandaşlar. Bizim yurdumuzda parakatçılık yok. Biz odun ön yanına. Biz yurdumuzu bizi şunu hem mevad ettiler, urşa getirdiler. Şunun için adamların çağalarını yetim oyup oğurlap alıp gidiyorlar. Yurdun içinde 10 yaşlı çağanı zorlan adam arkayın gelip bir hükümetin içinde işleyen için. Minlerce şunu neyme vatandaşla adamların yüreğinde kine var. Şunu islenlik vakti. Gidip diğeri gidip gören bombolu. O zaman sen biznesin hiç vakit Türkmenistan'ı durmuyor. İstirahat kampanya yok. Devlet yok. Sen kanun yok. Kanun yok. İşen yok. Sen ne ettirip şu yurtta sen biznesi östürecek, yurdu östürecek. Yine karış etme. Şol için can çekik kıygırıya. Türkmenistan ursun ön yanına du. Şunu getirenin şu haramdadılar. Bizde asuda asman yok. Asuda asman olacak orada. Demokratik devletim olmalı. Azat saylovlu olmalı. Halk koçaya çıkıp miting edebilmeli. Halk sözünü edebilmeli. Halk partiyelerini döredip bilmeli. Öz değişli profesyonel kuramalarını döredip bilmeli. Istirahoy kampanyalı devlete değişirler. Istirahoy kampanyalı olmalı. Şundan sonra yurdun içindeki Napolyon'dan ayırıp parakatçılıklı halkın isteğinin esasında, fikrinin esasında var problemler söz oluyor. Şu atlım gör, ola Amerika vuruşu otu İran bilen. Her gün bağlayanlar halk ne diyedi? Halkın fikir ne diyedi? Günne kongreste dava ediyor. Benzinin bazı kaldı halk nerede var dava. Olam onu hem mevada seret yerler ne mi? Halkın fikirine. Yurdun iktisadi yağdayına ne el tesir koyuyor? Eğer diyanet çok o, derrev yatırıyorlar. Utananak vuruşu yatırmama. Bir haramzada Putin olsa, dine özünü öldürmeli şu erkek olsa. Eğer şu Ors olsa özünü öldürmeli, ben Orsları şeyle kırdırdım. İktisadiyetine şeyle diyan getirdim. 1,5 milyon adam öldürdüm desene. Hava, o görüp oturuyor. Şu atlım utancını nemen, yancı şu atlım. Nemede, nerede, neme vardı, Kazakistan'ın prezidenti vardı. Yancı, Kazakistan'ın prezidenti bilen mi nemediydi? Yoldaş Putin dedi. Şu kuruşu yatır dedi. Hiç kim şunu düşünübilen. Bir şu neşelin düşünübilen de ne için sen şu kuruşa girdin dedi. Ne için şu kuruşa girdim? Ne peydası var ortalara? Dünyanın en peydası var. Yatır şu atlım dedi. Şu yancı şu atlım ayda oturuşu eşlersin dedi. Muhammed ağam, yine bir video koyayım mı ben? Kıyın görmesem. Утро недоброе. Дорогие предприниматели, дорогие друзья, дорогие, кто на меня подписан, не подписан. Сегодня ужасная новость. Горит склад Питера. Точнее, горят склады Питера. И это уже 4-й или 5-й склад. Я уже сбился со счета. Просто сил и терпения на. Знаете, вот уже даже мужчины говорят, не плачут, но знаете, в данном ситуации просто сложно. Ты предприниматель, у тебя там обязательства перед фабрикой, швеями, там, заводами,
понимаете, перед банками, просто куча обязательств как предприниматель. Понимаете, как это сложно. Просто представить это сложно даже сейчас. Насколько сильно думаю, на 3 складах закончится, но это не закончится. Я очень просто переживание свое передаю. Я никогда не вмешивался в политику, не собираюсь туда вмешиваться. Просто Yine nikada ne meşhur politiku diýär-de, yine şoň üçin şu zatlar bolýar. Biz politika goşulmasak, hökman şuraya zatlar bolýar. Men yine Putinin urşundy durup bilýän şol bolan diýip aýdamak. Ö döwletine şöyle talantly adamlar ö döwletine uly goşunt goşup, ýa-ni döwleti dogry ýola uwturp bilýän oglanlar. Ya da uwturjak bolup siýasatçylara kömek edip arkasyna durup siýasatçylary işledip, ýa-ni döwleti uğruna uwrupdyryp, şo ýerde adalatly bilinse edip ö döwletine gelip görmen adamlar. Düşünen okşular şoňa. Men gaty ynanýan şol bolany, bunu düşüngünde Hudaý takladyn hiç kim düşmesin, ýagdaýy gaty kyn, muň strahowkasy ýok. Strahowkasy bolsa da hiç kim strahowka boýunça hyzmat eden okmaga ýagdaýy gatagyr. Elbetde bu aglykdan çykar bolan ýöne şoň düşüngüni mysal bolsun biziň hemmemize. Biz opozisiýa kömek etmeli, biz siýasatçylar kömek etmeli, arkasyna durmaly. Siýasatçylar biziň agzymyz, biziň ýüregimiz, biziň pikirimiz, biziň aladalarymyzy etmeli, biziň barjak ýolumyza şunu eltmeli, şunu kontrol etmeli we şunu itelemeli. Ine şular ýaly adamlar şunu etmeýän, aglap, gurbalyny öýýärler. Düşünmeýän, men siýasata goşulamak diýip. Sen siýasatyň içinde gezip ýörsiň. Siýasat bolan soň sen häzir şu güni düşüp ýörsiň. Türkmenistan'a biznesetdiňden biznes edýän daş ýurtda elbetde ol döwlet urşa giren soň siýasata sen goşulmasaň, o ýerde sen ýene bir pastradawşy, iki ýerde pastradawşy denýän. Şu ýaldatlar до конца soňuna çeldiňlermi? переживания чисто предпринимательские переживания. Меня поддерживают, наверное, все предприниматели, потому что мы горем и потом, понимаете, эти товары отшивали, привозили. Просто сейчас состояние просто необъяснимо, понимаете, вот внутри все трясет, и я не могу вам передать это просто словами. Я очень надеюсь, что Валберес все выплатит. Они выплатят. Татьяна Владимировна, Татьяна Валберес, они выплачивают. Я знаю, что к этому надо просто ждать. Надо это объяснить своим фабрикантам, своим там кредиторам. Это всем же нужно объяснить. Просто в моменте сейчас, просто в моменте сложно. Понимаете? Надеюсь, вот просто вы, предприниматель, меня поймете. Просто, пожалуйста, давайте держаться вместе, просто не сдаваться. Поэтому вы и предприниматели. Просто сейчас надо держаться. Все будет хорошо. Просто мне сложно эти слова говорить. Но я уверен, что за каждой тягостью воистину наступает облегчение. Ine şeýle Muhammed agam, şu ýaly bir talanty 5-10 oglan bolsa, opozisiýany götürüp bize hem ýeňerdikler hemde. Bu hem Türkmenistanda hakyky gahrman bolup ýörerdiler. Şu ýaly kösünüp, aglap, agruny düşüp, nimelerinden ine men gaty ynanýan öz watandaşymyz şuny düşüp gelip ýör. Elbetde hökümetden hem kömek gelmedi. Elbetde prezidente nümerek abi tutay kömek gelmedi. Üstüne gülämeler, işaretmeler, banditler ýöne ine sen opozisiýa kömek edip ö döwletiň düzedip bilýän. Opozisiýa kömek edip ö döwletiň düzedip şo ýerde fondlar gurup ýörýär, şo biznesmenler agriýaly düşenler fonda baryp wagtynça kart pular ýaly 5%, 10 ýyllyk, 15 ýyllyk, ondan ýene fonda geçirip goýarlar. Indiki ýa-ni şo ýaly agriýaly düşenlere kömek gurýar. Bir topar oň şertlerini düzedip bolýar, bir topar zatlar et bolýar. Ine beýleki ýurtlarda men gen görýän Rossiýada öňe rewolýusiýa bolanyna ýa Ýewropada bir topar mecenatlar diýilýär-de, biznesmenler öz zatlaryny bildirmeýän opozisiýa kömek edip, ýa-ni ýurda gowulga ak edip bir köwetler bardy. Bu häzirki biznesmenler diňe pul gazanmak we gaç gaýtmak. Başga ladasy ýok. Muhammed aga şular ýa dol möçberde hemme taraplaryň üstmedik men siýasata goşulamak diýip. Ya siyasi bir soğutlar ya da bilip korkudan bu tarafta oturup
diňe pul gazanyp, ýa-ni öz günlük halyny gowup, ýa-ni halka kömek edýän diýip bir kysany açyklatlar kömek edip gezip ýörenler. Men düşünemok. Haýsy ýa-ni şert bolsa da sen watanyna dönüp etdiň, kömek eden ok. Görüşeň ok. Watanyň, halkyň geljegi üçin görüşeň ok. Sende mümkinçilik bar. İýle ýoksa mümkinçilik. Mümkinçiligiň ulanmaly. Ene şol ýaly. Men pikir edýän sen näme pikir edýän? Burada bende şu o temany allardyň seninle. Bir halk tecrübe yetjek bolsa, yani demokratiya yetjek bolsa, şu tecrübeleri baştan geçirmeli. Ondan şu zatları göz bilen görüp, teni bilen çekerlerini, onun demokratiyanın qımmatlıklarını senin niyabratimi prosesi oluyor. Sen ananıyan. Avrupa, Amerika, Kanada neçe yüzyıllar şula geçen şu prosesi. Hawa. Gözüm şulan kanuna sinen. Şol çiğnem aytiya demokratiya bizim qımmatlığımız diye. Böyle qımmatlığımız. Demokratiya diyene bir topori ol geyle yine burada ay feminizm şol atlım olu yok. Olu pavyertlisi zatlı. Büyük zatlı şula. Olur Büyük ýa-ni o demokratiýaň 0,001% ham däl. Yok onun bana ben aydın da on köpsünem şu diktatör devlette şulun üstünden gücü korkul verip ettiriyor. Ben ava. Şol için o da düyüp mana bizim demokratiya diýenimiz näme? Adam hukuklar deklarasyonyna hormat koyup, halk tözüne aýdyp bilsin, partiýalaryny döredip bilsin, profsoýuzny guramalarny döredip bilsin. Adalet bolly. Hawa. Şol demokratiýa. Gazet jurnalna aýdyp dursun, indikator ýana hemmeler işläp dursun, her ýerde problemi bolsa aýdyp çözülüp dursun. Biznes etmek üçin, şertler etmek üçin biznesmenlik öz partiýalar toparlar bolup, döwlet bilen gepleşigi geçirip, şolara değişli kanunları şola bilen maslahatlaşıp şolun interesini gödöwüne etip çıkartırlar. A bizde oturan yerden bir kanun çıkarýan da adam bankrot bolýar. Hem için şol falan tabar Türkmenistan'a getirip bulunur. Ola aňyrda satyn alypdyr. Ýolda gelýär, kanunçykdy geçirip bulunur. Pse gutordy, hemme pulun gutordy. Ya o yürüt edilýär, korrupsiýa. Hawa, bir ýerde näçe pul berip da bina gurup dursaň, restoran ay ýyk boluşyny. A näme üçin häkim isläni? Ay ýok, falan häkimin kimsen? Ben o bütün ömrüm zähmet çekip bir zady binany galdyrdım. Bir zady biznes edinip başgalama goýaýyn. Çaslı sohbetini 50 hırsız olmalı. Abla yıkmalı. Bollu gutordy. Hani prekaz? Ay diydi. Böyle şol için bizde asuda asmanım yok. Bizde dine bir banditli var. Şu banditlerden diydirmasan. Yöne banditi de attığımda asuda gelip görünüyor. Sen o diğerine ne mi diysen? 10 yaş çağın zorlak gittiyle sesini çıkarmanı etsen. Havga para kat. Havga para kat olmam. Ferit, dur. Asuda asman bolanlar, bular dine uruşy ýanky Ukraina bilen Russiýanyň arasyndan uruşy pikir edýär da. Şol bolmasa diýmek asuda asman. Ýöne bagşlaň. Şol asuda asmanyň aşagynda bir pedofil 10 ýaş çağan zorlap ýörler. Bu ýanky çağlaga suç dämi? Bir pedofil prokuror ılgap sadakada kogulýar. Kanun bolmaklyk dämi? Bir aydımçı narkodiller narkotik barını taşıya. 2 edek tutulup amnistiya çıkıyor. Bu asuda asmanın aşağına... Türkiye'ye gidip dokumenti ölüp böyle yurduna getirip bilen aklamaklıklar ne mi? 50% adam daşarıkta gelip görgüller içinde yaşa veren ok, maşgalatını ekle veren ok. Bu asuda asmanın yankı neticeleri değil mi? Siz asuda asmanı deyip dine asmanı seyrediyeniz. Yönü asmanı seyretmen yerde seyredin. Barnicilerin içinde ölü yerlerini gör. Hiç diagnoz koyup bilmeyeni, leçeniye verilmeyeni ölü yerler. Burada iyi bir tıkret gördün mü? Türkmenistan'da ne için karra seyretmeyen adam yok. Hiç. Türkiye'ye gördüm doğru karralara seyretmeyen hiç doğru. Türkmenistan'da karra seyredilen adam yok. Ben sana ölü yerli. Ölü yerli saklat bulunak. Aydete ne mi? 300-400 dolar var benke sakla bölümde kardeşin saklatacak. Kim ediliyor şunu? Öldürüp koyuver o zaman öldü diyen. Basın bırak. Cina hiç kimin barlanak şu ne için ölünü. Şu kardeşleri, çağaları öldürüp koyuver. Doğru.
Muhammed abi men sana Arıyor da. Ne için ölüyem de 50 yaştan sonra gördün eyyem ölü olaya. Ne ölü? Sebebi yaşlar saklamaya yaşlar yok. Daşarı yurtta gidip ölü. Arıladı ölü. Ha neymiş onu? Uruş neymiş onu? Yadımda var mı? Avariyeden ölüyerle neçe? Muhammed abi, yankı Afrika yurtlarına Amerikanlar varıp, ya Avrupa'nın adımları varıp, Asuda atmanın aşağına gamçılap, oklat yok, gamçılap, adımları işlerip, giyeceğini işlerip, şolu yankı gulçulukta saklayadılar. Benim gulçulukta, ne mi? Başka tapağı ne mi? İşin yok, kanunun yok, hakkın yok, adaletın yok, daşına çık bilen yok, türmede oturan yalı. Lüboy vakti sen basıp bilyalar bir düşün. Lüboy vakti elindekini at bilyalar, içine biznes eder yerler, içine bir şirket eder yerler, yani içine bir pırtpırmatır bolur yerler. Talap yatıyorlar. Ya sen olurlen pullar paylaşıp narkadiler olmalı, pullar paylaşıp yani korrupsiya etmeli, başka yok. Ya adam öldürüp prezident dövmeli, ya da pedofil olup prokuror kovulmalı, ya da minister olup yani narkotik çıkarmalı. Ene Türkmenistan'ın durmuşu. Şoň üçin azuda asmanymyz diýip Ukrainany alýaňyz. Onda tüzem ýanky Mercedes diýip ol bir kiçik eşik arabany almaň. Oň arasynda bir topar variantlar bar. Şoň üçin azuda asman bolany azuda asmanyň aşagyny hemme zat ösýändir. Azuda asmanyň aşagyny hemme zat göwürýändir. Azuda asmanyň aşagyny halk ösýär, döwlet ösýär, hemme zat ösýändir. Ha näme ösýär? Sizin baýlygyňyz Konstitusiýanyň 14-nji maddasyna görä baýlygyň Türkmenistanyň tebi baýlygynyň iýesi halkdyr. Siz iýemden eliňizden alyp 2 sany adam iýe bolupdyr häzir. Türkmenistanyň baýlygyna. Siz gedäp ine aglap ýör. Daşyrda aglap ýör görgüli. Talant özü gazanyp özü ýitirip aglap ýatyr. Şol kösenmeler hana tebi baýlyklar bar. Şurada fond bolmaly 100 milyard 200 milyard. Şuraya oglanlar agry ýagdaýda düşenden me inim. Sen fondun sen ata babaň goýup giden ýa baýlygyndan me sen ýa özüň nime durmada derrew işe başlady. Ýoş-ýoşdan özü bilseňe özersiň, özü bilmeseňem sana ýa kömek döwletden diýip etip bolýar. Kim eder? Hiç kim etmez. Kime gerek olan? Hiç mi gerek? Günaydın. Gönde Murada, gönde uruşun iki tarafı da Ukrayna. Putin günne raketa bilen ölüm, güýçli raketalar bilen şolun biznesmenlerinin ıskalatlarını vuruyor. Yöne bir tane Ukraynalı'nı gördün mü ağlap oturuyor? Yok. Bir tane biznesmeni gördün mü şeyle ağlap oturuyor? Ne için? Garantili bunu. Ol Yevrosayyuza girdi. Ol Avrupa kanunları bilen işliyor. Biznesmenlerini kolluyor. Eyyem uruş ýagdaýda derrok kompensasiýa töleýär. Hemme uşerplerini döwlet öz üstüne alýar. Apa bolsa gorkýar, bilýär näme üçin? Sebäbiň bergisi bar da. Gelip öldürýärler, ortaýetde öldürýärler. Men işim ýok sen, alnyň pul berdi. Döwlet hem goramaýar şonu. Men sana burada dedim Muhammed abi, men eyyem uruş başlanandan soň bir näçe Ukraina barıp gaýtdym. Şöyle turgunçluk berýän. Trivoga, bombalyalar bir turgunçluk etýär. Men turgunçluk berýän, ýa ders berýän, oňdan ýa trenerden sorýan. Durdaýalmy bomba ýaşak dedim. Ýok indi. Öwrüşdik diýär. Bas berýär. Turgunçluk geçýär. Daşna çykýar, ýa indi soğuduş prestawany diýär çörüýmeni, ýa bombalap dular. Trivoga. Näme deli mena indi birinji gerek de. Ýok ýörer näme restoran açyk barýar çörüýär. Öwrüşen hatda şola ýagdaýda da şo ýerde kanunlar işleýär. Adalaty tutda gorap bolýar. Ine şoň asmany asuda däl Muhammed ağa. Asmany atyşyk bomba ýöne şo ýerde de kanunlar işleýär. Şo ýerde de adalatlyk bar. Bizde asuda asman adalatlyk ýok. Narkodiller arkin aýdym aýdyp ýör. Narkodiller arkin amnisiýa çykyp ýör. Pedofiller prokurorlar gowulýar. O ministerler narkotik akdyýar da şo ýerde içinde medikler adam öldürüyor. Hudaý saklady bular durdy diýen ýok. Bizde prezident ýok. Bizde bir bagşan balwan bar, öňe çykyp arkadagy şöhrat elini şeýdip galdyrýar boldy. Olan bir ýa robot. Başgalar. Gönde burada yeni bir ünfermeldat. Gönde nähili derecede
demokratik devletle halkın miting etmeni özlerine svetoydat bilýärler. Ukrayna uruş edip oturuyor. Bu ne bam? Köşelerde miting. Zelenski bir minister ayırdı. Yok ayırmam. Sirskini Ve gördün mü? ular bende halkın ehleki gücü, devlet halkın isteği boyunca karar çıkarıyor. Ne öz isteği boyunca. Putin ne öz jelaniyeti boyunca bütün ortaya dargattı. Berdi Muhammed Karamzade dine öz yurt talamak için bütün Türkmenleri bedbaht etti. Demokratiyan kımmatlıkları. Ne için gerek? Teversen akbalını. Bir adamı tavşırmaya, adama analıp olmayacağını, adama pul olanıp olmaya, adamı sen kimi koysan kontrol etme mekanizm olmalı. Şonda yurdun parakat oluyor. Doğru. Men sana bir misal getireyim ha Muhammed ağa. Men yankı teknikumda işledim de molimçilik yankı hünerinde asistent bolýardym. Dili gowulamak şonda da asistent bolýardym. Oňsoň yankı manifestasiýa boldy. Yankı işe gelme iş taşlaýyş boldy. Hemmezem aýtdy mene gelemek diýip. Menem inni administrasiýany gollaýyn bolýa men gelir nidim de. O yankı administrasiýanyň başlygy diýär. Yok gelme diýär. O sen hakyň diýär. Sen gelip gollasaň, bulan hemme eden zady biderek bolýar diýär. Gelme diýär. Şeň başlygy diýär, gelme diýär. Gaýtyp sen emes, sen häzir gelseň, bulan ýöne nimesi, bulan boş bolýar diýär. Yok. Başarsan menem geljek gelýär. Ünsür. Başlyk Türkmenistana protest etjek diýsen, bular näme diýär? Biz ýa 20 oktýabra belirlesek, eýýam gelip döwlet ýolbaşçylaryna işgärlerinden gürleşiň egerde şol protestde çykaýsa, gün işden gowulýar, ýaşawyny işe gelmedi işden gowulýar diýip gaýtyp gorkýarlar. Ine Fransada näýil men ham gurulmerdym. Ýa men şunu gollaýyn diýip bardym. Bolýar men geläjek diýsem, yok gelme diýär. Sen gaýtyp sen bozýan diýär hemme gady. Oýan? Sebäbi bu bizim hakkımız diye. Bizim yankı teknikumda bütün Fransa diye bu bizim hakkımız. Biz hükman ulanmalı, sen ulanmasan onu problema diye şunu. Bize problemi olacak diye ulanmalı ya. Yani bizim hakkımız protest etmek. Biz şunu ulanmasak diktatörler emeli geliyor. Doğru düşünün adamlar. Biz nerede açılımız bildirmeli. Nerede açılık var mı olan çıkıyor. Eğer nerede açılık yok olsa oturun yerimizde yine men Fransa'dan, Muhammed Ağa, Kanada'dan bildiğin över dururduk. Men gidip hükümetlerle gürleşip Türkmenistan'ın ilçelerini bağlardım. Türkmenistan'a pul uğratırırdım, kömek ettirirdim. Bir topardattır ederdik. Gıynantamam. Biz görüşmeli oluyat içindeki zulüm bilen. Gıynantamam. Zalimler alıp yattı o Türkmenistan'ı. Eğer de sen Daşary İşler Ministrin, Daşary Ýurt Döwletde narkodiyleri pul alıp gidip çıkaryan mı olsa? Hemen hayta uzatman var. Ne hemen atı uzatman var? Hani düşündün mü? Ben şuraya tupo düşünemem. Burada men bir mesal urayın. Şu bizim yanımızda Beri diýip bir şäher var. Iştadan 30 kilometrden men ýaşaýan ýerim. Ondan şu bir uluk highway, ulu yol. Nem utuban. Ondan şonda biri maşin sürüp barya neme bulaşıp Suriýada brat gat Suriýada ondan polisiýa hemmeler naruşa etip barya polisiýa taklaýar ýa-da. Polisiýa taklanma piyan yankı. Çünkü maşinin içinden yarak, tayin, oklu tayin yarak çıkıyor. İçinden neyse 300 mü 400 gram geroin çıkıyor. Yankını aristevat ediyor. Aristevat edip türmeye batıyor. Şu yani bir ay bundan önce suud oldu. Suudunu Suudya şol yankını çıkardı. Biliyor musun ne için? Ne için? Biliyor musun? Polisiya diye on yol düzgünlüğü bolon için saklayıptır. Ne narkotik badip diye. Ya. Düşünüyor musun? O diye ikinci ol diye yürüyte. Bilmeli şun narko. Şunla saklayabiliyor. Yoksa saklayabiliyor nak diye. Şunun için diye narkoşat ediyor için iştiraf tölet ya. Var elini bak tutuyor o narko. Elini tutuyor o. Yöne bilmese pali. Bizde ne mi?
Üstlerlik bak. Şol için polisiya öz kanunçuluk borcunu yerine getirmeli. Ona verilen palnomoçiyeden hızlı oturup la etmeli. Çıkardılar ya çıktı. Muhammed men sana bir zat edeyim. Türkmenistan'ın polis ministri öz polisin kanunu bilen o, konstitusiyanı bilen o. Ağol bilen ağol. Konstitusiyanı bilen mi işleri olsa? var ama. Avuruna barın basın alın yığınan deyip gürlemezdi, korkordu. Bilen o. O zaman men bir zat edeyim, hormatly izleyijiler. Her şu 91-nji ýyldan bäri dören Türkmenistan'na bir tane polis ministri, emhemeni ministri ya adalet ministri halkın öňünde jogap berip gördümi? Yok. Her wagt prezidentin öňünde jogap berýändir. Arkadağım, prezidentim, Saparmat Türkmenbaşyym, Kellebaşyym, Ayakbaşyym, Haramdağım diýip gürleýändir, ýöne halkym diýip gürleýänler. Olar bize hyzmat eder oňa. Biz olar faýlandy oňa. Şoň üçin ine men her wagt aýdýan, döwleti biz kontrol etmeli, hökümeti kontrol etmeli. Hökümet kontrol etmeli, korrupsiya. Ine banditler. Şol için hemişe devlete federatsiya etmeni öğrenmeli biz. Biz olara federat ne o bize? Biz olara kanunçılığı işine ramka salmalı, kanun bilen işlediğimler. Ne ola bizi ne becek? Sen olar ramka salmasan seni tutup basýarlar, korrupsiya etdirýärler. Eline yaramaz. Mümkinçilik var. Men şol birinji men şoň üçin aýdýan, birinji biz nime etmeli? Kanun Federatsiya etmeli olar. Yine de biz gaýdyp gelýär esas temamyza Muhammed ine Суда с грузами из Ирана боевой корабль Зеленский сказал ударить по Каспию. Şu ýerde ýazylýar haýty frigatlar nime boldy. Bu ýazylýar şunu bir minut. Şunu öýdän men. Dur indikide mkadiye. Ukraina ударила по кораблям из Ирана. Defense Express раскрыли подробности атаки. Сбил поразил 3 судна и платформу на Каспе. Иранское оружие. Pardon. Reklamı bir minut. Neme bir tane İran nemetti Daşary işler ministri bir tane adam ölüpdir, bir adamım yaralı bolupdyr şu İran'ın karabalında. Avo. Иранские так, это 3 судна, 3 tane paragraf ýarýarlar. Avo. Bir tane platformany, ortaň platformasy ýarýarlar. Yani Kaspy'da ortaň platformasy var, şöyle ýarýarlar. Şu ýerde dinläwler, yani aýdan adyny. Men başga da ady görkezjekdim. Her speak, okay. Ya şunu mu şol? Bir minut. Reklamasy geçdim. Yani şu ýerde hemme nefti zavodlary okoýar-da, yani Ukrainanyň bombit eden nefti zavodlaryny. Lukoil'un nemesi. Yok, bunda da yok. Başka men materially gördüm Muhammed. Yani Ukraina Russiyan kartada yani Russiyan territoriýasyny hemme nefti zavodlary okoýar-da. Neft öndürýän zavodlar we haýsylar bombalanyny diýip yani şoň 30% bombalanypdyr. Görkezýär. Indi Muhammed ağa, men näçip şu tema nime orta goýdum da senin gollaryň. Sebäbi ine Türkmenistan döwleti Türkmenistan'ın benzinini, dizelini ve beýle newit önümlerini ve beýle önümleri ortada uradýarda yani uruşun üstüne benzin sepýär. Häzirki günde Zelenski Ukraina bütün dünya tarapyndan gollanýar ve eýam bir topar döwletler bilen ara alyp maslahatlaşyldy. Zakon etsel, egerde bir döwlet Rossiya gollap berýän bolsa, yani uruşa kömek edýän bolsa, onda şol döwletin zavodlary zakon etsel bolup biler. Diýmek, Türkmenistan egerde dowam etse, benzini, dizelini nime goýmana Rossiya, onu Türkmenbaşy zavody we Seydi zavody zakon etsel bolup biler. Şoň üçin egerde şol zawodlar bombalansa, o ataly ol gaçyp gidýär. Yani boldy, katastrofa bolýar Türkmenistanda. Ine sizin asuda asmanyňyzy hop astyna salýan ataly oğul. Şu asuda asmanyň aşagynda iki tane diktator haýdy tarapdan size hop getirir. Onu diňe Allah bilýär. Bular bir sowgat, nekompetentni, hiç sady oňra noktalar, hem ýerde ýöne ýanky ol
kriminal ýaly kriminal variantlar bolýar. Niýe-de gazanp bolýar? Ol erti döwletiň bombalanor, erti döwletiňe ziýan ýetir, o zatlar tedir. Bu diňe pul, gözüňün önünde diňe puldur. Halk bolmasa, halka hyzmat ederdiler. Halk däl, pul bulunmagy. Ine şu arada da sen öz pikirini aýtdan Muhammed aga. Men dolu gollaýam rada aýank diýenim gözde ştada eýem Amerikalı duýdurdy Türkmenistana. Türkmenistanyň demir ýolunyň üstü bilen Irana bir tofor datla gelýärdi. Kitaýdan ortaýatdan ýaragy ýaşoňa degişli datla. Amerikalı eýem iki tane köprü özüm Türkmenlen ýaşaýan ýerinden geçýär. İkisinem bambid etdiler. Yani Türkmenistan'ı duydurdular. Görüyorsun biz bilmeyen mi kadime? Siz ne etseniz görüp oturuyor. Eğer şimdi bambid etiyek yeni eğer şöyle poyizde gelip başlar bütün Türkmenistan'ın demir yolundan bambid eder. Şu adam Ukrayna bir şeyle. Ben de Ukrayna ben yani ayttım ama Kazakistan'ın prezidenti Tokayev Putin aytti yatırın ne dedi. Biliyor musun ne için? Tokayev şunu aytti ya. Sebebi Ukrayna urşu yenip var ya. Putin'i mecbur edip var ya eyyem urşu yatırmağa. Olam haydi taktik atbiler. Bütün nefti prarabat o işi zavodlarını vurup otayım. Ortaya Weilberg ıskılatlarını vurup otayım. Ortaya Kaspi'nin üstü bilen İran'ı veriyen paromlarını vurup otayım. Ortaya Kaspi'nin üstündeki platformalarını vurup otayım. Şeydir Putin'i mecbur edip otayım. Urşu yatırmağa. Bir de gelip benzin verecek olsa o belli. Urşun üstüne eyyem odun üstüne benzin sep yani. Hükmenin Ukrayna diye. On yarak edim dehmetleri kazanan üstünlükleri işte. Dünyada Ukrayna'nın kollabı otuyor. Şuna da edem için sebebi şu yol bilen Putin mecbur edip bileyenle urşu yatırmağa. Bu orada Putin'i kallap urşu kollap urşu devam ettirecek oluyor. Şol için o için apasına göre. Şol için hükmenim Ukrayna vuruyor. Hükmenim vuruyor. Eğer şuna subutname taptı Türkmenistan'ın şuna iyi veriyerliğini. Hükmen vuruyor. Muhammed ağa, yine Türkmen İran serhedi bombalarını Türkmenler bilen okşanı. Bana haber geldi bombalarını Amerika bombaladı şol Xitaydan yürüyüte küçük yani mikroskemalar gelýän ekeni. Şonu bombaladılar da inni yani Xitaydan ya da şu taraftan hiç sat gelmedi ýaly etdiler häzir. Kontrol aldılar polny. Sen diýişiň ýaly köpüginen bombaladılar. Inni İran blokir etdiler. Türkmenistanyň köp çykalgaty ýok. Häzir ine ünçeren bolsam Gruziya yani sansa nimedirli Avrupa tarafından Russiýadan neft alıp perrabotka edip ona Avrupa berýärdi. Ona wagt berdiler. Şu plan öneçeli şonu sen durul başga istoçluklar tap sen başgaça işle. Russiýadan harid alma Russiýa sansan aşağında. Ine bular näme nimetdiler? Bular Türkmenler bilen yani Türkmen prezidentini çağırıp şo ýerde Türkmenden gaz aljak bolýar, neft aljak bolýar. Neft önümlerini alacak bolýar ve Avrupa tatacak bolýar. Gruziya hal edecek bolýar. Olam yani Russiýanyň istoç hökmüne yani pastavşik hökmüne Russiýany Türkmenistan çalışacak bolýar. Elbette Türkmenistan ol boşlar ýerine ýetirip bilmez. Onça newdem ýok. Onça yani gaz transportam etbilmez. Ya şo wagtda ortaýda kömek eder. Tankýarlarynam ýaralaryň oraya bolmaz. Şoň üçin Türkmenistan uli yani apasny oýunlary ýydy. Gatop oýunlary ýyp başlady. Sen dogry aýdýaň, men ılalaşan sen bilen bir liniýa Rossiýa, İran arasynda Türkmenistan. Şu liniýa düzelmeli. Rossiýa Putin gitmeli, İran'daki yani rejim çalışmaly we şoň ortasynda duran Türkmenistan rejimi çalışmaly. Başgalaçy ýok. Şoň üçin ine hormatly ilişler biz 27 oktýabrda hökman üýüşüp öňe çykmaly. Öňe öz häkimligine baryp şöýde nägelikleri bildirmeli. Saat 10-na ýerden biz öňe çykmaly. Her kim öz häkimliginiň, öz ýanky etrabynyň öňüne çykýar, welaýatynyň öňüne çykýar,
Aşgabat daşınak yaşayan oğullar köşkü. Başka lazımız yok. Şey dip biz yani öz erkinliğimizi, öz adaletimizi gorap bilerdi. Başka az yok. Muhammed ağa yeni bir video var. Şondan görkezeyim. Tamam. Şu video bilen bir tamamlayalım. Ondan sen komentaryan açtım. Night is quiet, heavy with regret. I trace the roads where all our hearts have met. Yine yalnızca bir ağlap duran Türkmeni gördük. Öden pırtpırlimatil, bay oğlum, talantlı oğlum. Inni başka bir ağlap duran Türkmeni görüyat maşala. 6 yıllap yankı maşalan yol boştu. Öyüne gelmeyendir. Ayal 6 yıllap çağırır, öğüt östürüyor. Gidenler çağırdı 3-4 yaşlı çağırlar. Heyada varsa kakını tananık. Muhammed ağa. Üntü. 6 yıldan sonra öğülen kakını çağırır tananık. Yani şuraya ağır yağdaylarda kimde kim bizde adı alatlı devlet va Gulyal devletimiz va asudu asmanlı deyse yüzüne tükürmüş onu. Şol adamlar hayadaki rejimi oğullap benin tepip son saklatdı olur. Şol adamları var olan son şu rejim kaç giden o. Ne şu arada da bir senin komentarı versem. Bir şu Türkmenlerin hadirki hakiki gününden şöyle hem Türkmenlere değişti şu vaka. Sebebi olur bir video koydum ben. Bir ovada hiç adam yok. Bir geliptir neçe yıldan sonra ovada adam yok. Hem de imigrasyaya gidiptir. Yani işlemeye Türkiye'ye gidiptir, Orsiye'de gidiptir yani öyle. Şu Türkmenlerin şunun kıyardayı. Men yöne bir daha da aydasın geliyor. Bir tovar adamla Türkmen niye, Türkmen tarihi, Türkmen müzikası, Türkmen dep desturu falan. Vatandaşlar bir direk öğrenmeyi anlama. Bir direk biz Türkmenle deyip yanamdan döşünü de vuracak olma. Türkmen halkının, Türkmenistan'ın önüne şunun bedbahtçılık geldi. Şu bedbahtçılığın sebepkarı belli. Biz eğer şun kul, şu haramdadadan Türkmenistan dinleri bilmesek, biz bir direk özümüzde Türkmen yapıyor. Bir direk Türkmen müzikasını kovuyarak Türkmen özümüzde kovuyor. Türkmen'e getiren bedbahtçılık getirip bir adam ayrı bilmesek, bir direk özümüzde Türkmen değil mi? Bir direk otada ay Türkmen aydımı, Türkmen men Türkmen deyip destur deyip bir direk şun hakkını gurrun etme. Eğer vatanımı tüyyen olsanız, Türkmen'i tüyyen olsanız, Türkmen'in tarihini oğuncak olsanız, şun kul tarihi öz borcumuz yerine getirin. Şun Türkmen'in başına bedbahtlık geldi. Şu bedbahtlığı biz dindirmakla bizim borcumuz. Biz şunu yerine getirmeli. Biz şu bedbahtçılıktan halkımızı halas etmeli. Gelin şun kuğun öz yurdumuza iyi çıkayım. Doğru ya Muhammed ağa boşlayan. Yine bizim bir iyilişimiz ya sen gelle çıkaydı ya Kurbanov. Oturun yerinizde halkı yaman sağda görüyorsunuz. Adamları çıkmalı diye de. Yine ben şu iyilişmede öğrenecek olyanlar. 5 yılda men apozisiya bolup diyorum. 5 yılda men edin protestonun sany hatawy yok. Dürlü döwletlerde. Maňa pul berenem yok. Özüm gidiyen, risk alýan, hemme adam edýän, özüm edýän. Türkiýe, Ukraina, Ýewropanyň döwletleri, Amerika, biz terrorist diýip tutulýan, üstümizde batışlarym edilip duran, biz edýär. Sizden bir gedek haýyş edýär, bir gedek ýöne. Biziň eden işlerimize seyretmeýän, bir gedek çykaýyn.
bir gerek eden. Bir kanunum derdi. Bir kanunum der. Bir kanunum da kanunca ondan siz çıkmasanız biz hemmemiz ne yenmeli. Aydın. Yine men barjak da Türkmenistan'a men barayın. Men çıkayın. Sen çıkılar Elbette yok. Sen meňinden çıkmak sana has hoply. Sen özüň bir näerlik kökmüne çık, ýuwaş-ýuwaşdan. Ol ýanky hopsuz. Meňinden çıksaň, seni atarlar. Ya sen konkret napazitsin. Näerlik bildirip çıksaň, ona sana düşünüp bolýar. Şam tapawdy. Ine şu komentariyada şu ýerde bizim videolarymyň aşagyna komentar ýazmany gorkýarlar. Sebebi biz hakyky çıkıp ýöne ýanky anekdot aýdyp halk güýmämiz yok. Biz konkretna şol iki adam tutup etmeliyiz. Biz konkretna siýasatymyz şolary aýryp demokratiýa goýmak siýasaty goýýarys. Baran ýerimizde de çıkışlar edip ilçhanları kogulap, işgärlerini kogulap, ol Türkmen OBS'daki vekilini kogulap, minister, vice-premier kogulap biz getmiyor. Hani sen çıktı da şundan kogulap gören vice-premier görünen falan. Fransız televizyonu okuyordu şunu. Ediyor şunu. Gerek yerine bizim eder. Biz çıkın 24 saat durun biz barar. Fikir etmeyin biz çıktık yendik. Yok. Yeniş olunca 2 ay biz durmalı. 2 aylar biz yan kazanattığımızı korumalı. Siz birinci gün çıksanız galan 1 ay 29 günlü men yanınızda. Birinci gün çıkayın. Yine şu yerlerde. Onun için gel çıkışa sen gel nimet biz hemen adı yetişiremiz. Eğer de şöyle barıp çıkış etmek mümkünçülüğümüz olsa sizden sorumardık, eyyam köçülü aylanıp dururduk. Buna da menin bir daha edeyim şakılını. Ve şu vatandaşımın 2 varyantı var da. Birinci varyantı hükümeti işleyen adam. İkinci varyantı, şunya diyen adamlar. Yani bütün halkın önüne etkiye men binamız, men bivecdan, men imansız, men korkgan, men nelaz edeyin adam deydi bu şu. Eğer normal adam olsa, sizin aytyanınızda hava doğru bizim hakkımız talep etmek, bizim hakkımız yurdumuzda eye çıkmak, biz şu yurdun eyeleri, biz eğer imanlı, vecdanlı, vatan söyleyen adam olsak, ne için yurdu talap oturan adamlara ruhsat vermeli yurdumuz talamaya, kötemeye adamlar deme, şey demeli. Ondan şimdi bize deyse, ben Türkmenistan'a ne ettim şunu? Bir aydasın Türkmenistan'ı ben şunu hadi etmedim diyeyim. Ben İran'la görüştüm, Türkmenler için hem de türmesin ne de oğlum. Etmedik de. Ondan sonra daşarı yurtta biz. Şu da hadi etmek biliyor mu neyle kapanı biz öz üstümüze Allah. Bize neyle zat bize değilmedi. Neçe zat bize diyan yetirli maddi manevi maralın tarafta. Biz şunun hemmesini şu attım Türkmenle bu hadir ganimatlaştı. Men bilen gepleşmeyediler, korkuyadiler birden men Türkmenistan'a geçinmerledim. Gidibilmerdi. Biz köp daha da yitirdik. Halka ayağa kaldırmak için. Şu adam bizim canımız hoop attığında. Bizim kahraman aktivistlerimiz. Hani Elişir bilen Abdullah, ondan sonra student oğlum ortayetten alıp gidilendiler. Farkatla hani? Biz edip otuyor. Biz dışarı yurtta bolduk, biz sizi koray biliyor. Biz sizin sesiniz olabiliyor. Biz sizi dağıt değdirmeye. Şol için biz size aytıyor. Hakimliğe barın, talep edin. O bir yaşayış de. Ne için bizim vatandaşlarımız dışarı yurtta işlemen? Ne için? O bütün ovan adamları yok. Berin yerlerde aykalları. Ne için berin de? Neftin, gazın, pulunu sarp edin yurdun iktisadiyetin kaldırmağına. Yurdun içinde zavut fabrik kurmağına. Ne için eden de? Ne için Tungut işgärlerine
prava na sobstvenisi beren da azat muzikalar netmeni özleri televizyonu açmana konsertler koyma ne için ruhsat beren da ne için tilden ruhsat almalı konsert geçirmek için ne için men kitabımı çap ettirmek için bir haramzade berdi Muhammed'den ruhsat almalı men bütün ömürde Ahmet'im halka alasa satın alıyor şu men mülkün şu hunerim, şu men nasıl esvam bilen kalmalı. Bir tane Türkmenistan yazıcılar kitap yazı çıkarabilirler mi? Ondan şunu sen talep etmeden sen bir namus, bir vicdan, namussuz, imansız adam. Siz şunları talep edin, biliydiniz de biz bütün dünya cemiyetçiliğini, bütün dünya kanunlarını sizi kolladır yana edelim. Atizm kanunu yol bilen talep edin. Sesin yok burada, sesin yok. Men diyecek oýandardım, mümkin şol oglan öz pikirçe dogry aýanlar. Köp adam mümkin pikir şeyledir. Ýöne bir zat oluşun. Ýeki özüňiz çykjak bolsaňyz çykmam. Köçe çykın. Rayon çykın, etrap çykın, velayet çykın. Onu bir günde çykmalar, şoň üçin biz öňünden aýdýar. Taýýarlyk görüň, birek bilen gürleşiň, daway çykşaly diýip ýa-da mesçitde, sadakada, toýlarda gürleşiňde başlaň. Ananyň dine men borçlu ýa-da Muhammed aga borçlu ýa-da siz borçlu, hemmemiz borçlu. Şu meseleni çözmesek bolan o. Hökman bir çözmeli, bizim kaptalyna ýa-ki şoň ýeňişine biz şärik bolmaly. Ona ýa-da ýok. Şu neçeli şeýle boldy. Indi beýtmeli. Şu strategiýa hiç da getirnok. Hemmemiz şärik bolmaly. Hem protesta, hem ýeňişe, hem ýa-ki şulugurny görüşe. Şulugurly görüşe. Başalaçy ýokmu? Ananyň. Häzir sizin ýa-ki bir wepalyňyzdan, bir watançylygyňyzdan şu zatlar bolup geçýär. Şu zatlar durmaly. Indi biz ruhsat bermenler şolara. Ine bäerde biz gyýryp otyryp protestler edýär, aňyr edýär, bärik edýär. Bizim günümüzü gülýärli. Sizi gollap edýär şonu. Sizem gelle orýaly bolsaň, ine gelle etdiýseň, onu saňy gerekkä şol. Düýünden. Onu biz etmeýänem şonu. Geri beriň şeýle. Ýaşyň ahyryna düşünersiňiz. Etmeli ekeni. Ine biz ini düşdük 91-de gazmaly ekeni. Niýasy getirmeler ekeni. Şonu gollamalar ekeni. Ini düşdük. Siz bir ýitirmäň şol zatları. Muhammed aga, şununla bir guturaýaly efir ýa ýa 1 saat 47 minut etdik. Bolýar burada. Bolýarmy? Taňa köp sag bol, şeýle gelip öz pikiriňi aýdýanyňa we hemme watandaşlarymyza, ýyldaşlarymyza köp sag bolun. Bizi golýanyňyza, öz pikiriňizi ýazyanyňyza. Hiç wagt kyn görmäň, pikiriňizi paýdaşyň şu ýan aşagyndan. Masalatyňyzy, pikiriňizi, tankydyňyzy, erbet gowy bolsun ýazyň, kyn görmäň. Ine men görkezýändirin her wagt. Erbet bolsun, şu tögünmeseňiz bolýar. Men görkezýän. Ýalňyş bolsun, tapawy ýok görkezýändir. Sebäbi ol bizim pikirimiz. Bizimki biz öz aramızda birinci düşünşmeli. Birat etjek bolsak. Eger biz öz aramızda düşünüp bilmesek, biz ýa-ki meseleni çözülemok. Şoň üçin ine biz sizin bilen her wagt maslahatlaşýak we şu 27 ýermizde ol ýöne bir günnäl Türkmenistan döwletiniň dörediliği güni. 1924-nji ýylda 27-nji oktýabrda Türkmenistan döredildi. 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda ikinji Türkmenistan diktator döwlet döredildi. Biz inni şu güni täzeden öz döwletimizi gurmaly. Türkmenistan döwleti, halk döwleti. Şoň üçin sizi çağırýar. Hoş sag bolun, inni gepleşikler çeldi. Janyňyz sag bolsun. Hormatly. Hoş sag bol, Murada, sag bol. Sag bolun.